İkinci bölüm, Bağışlanya. Tanya İpatov'dan ödünü töyýäniniň soranlyny bol. Kalymda garatat gopýa diýip jogap berdi. Ýöne men içki güýjümiň bokurdygymdan ýokary çykmany ýol bermeýän. Häzirlik şolar mihmanhana jaýyna, tanışlaryň jaýyny tapyşýardylar. Käte ol Tanyany siren güllü owasyna maşyna alyp giderdi. Ýollar Tokoýa otluk meýdana sogulardylar. Bir gedek işden soň dost gatyry düşün Pavel Kozlov olary mihmançylyga çagyrdy. Kedek aşkanasyna öýüdini paragat alyp barmagy Tanya enni gedipdi. Ol gap-gaş turan şkafy dörüp ýaşy görüp, gözli ýandaryny tapmady da içerki zaýat etdi. O ýerde kellesen taklar syrdyran Ipatov bilen Kozlov otyrdy. Olar Paveliň toplan kolleksiýasyndan arasy temmäk çekýärdiler. Hem ezara gurrun edýärdiler. Ipatov saçyny golýda syrdyrypdy. Sebäbini orta degişmä ýazyp, destur şeýle syrdyryany ipdi. Olar Florenskynyň bu düýnlük bilen baglanşykly haýhydyr bir synagy bardy gürleşýärdiler. Ýok, ýöne ukudaky wagtyň dowamy elbetde oýurlukdaky wagta deň däl. Ukudaky görýän düşüň öz waka hadisady babatdy bir neçe güni. Hatda aý dowamyny oýurlukda görjek wakaňa deň gelip biler diýip Kozlov aýtdy. Anirologiýa bilen gyzyklanmak samsyklyk. Mesele düşü öz işimize ulanmagy gönükdirmekdi. Oýurlukdaky durmuş bilen ukudaky ýaşaýyşyň arasyndaky tutuýuny sypyr baýyrmaly. Ukudaky ýaşaýşa da edil oýurlukdaky ýaly garamak gerek. Uka buýurmak, ony ýazga geçirmek hem onuň peýdalanmak gerek. Hatda ukunyň kanunlaryny gündelik durmuşa ornaşdyrmak mümkin. Hawa sen ukuda ören ýokary sansa güýjüniň bardygyny ýem aýdypdyň. Muny amala aşyryp bolsady. Soňra olar häzirki döwür edebiýatynyň käbir meselelerini galtaşdylar da Anohynyň işine geçdiler. Onuň belli teoriýasy hakda Ipatov öz pikirini ma'lum etdi. Ilmi tehnik revolýusiýanyň häzirki durmuşa ornaşdyrylyşyna adamlar psihologiýa taýdan ejid gelýärler. Oňa uygunlaşmagy, özüne kabul etmäge ýetişmeýärler. Netijede ilmi tehnik progres adamlar köpçüliklerini strese ýetirýär. Ony ýeýsem nähil sahylyk bilen kabul etmeli. Men şeýle hadisanyň bolmaly döwründen bir näme öňe ätlimeli diýmek bolýan. Stresi diňe ägirt güýçli stres bilen aradan aýyrmak mümkin. Şepere dewat alyp bolýar. Onuň durmuşyň wakalaryny ýyda galýanyny gizlenler. Men hatda o durmuş bilen aýakdaş gitmelidirem diýmek. Netijede okuzy ýoýulan, ýasalan durmuş şeklini kabul edýär. Edebiýat okuzynyň informasiýa talabynyň ýyda galýa. O bolsa, inneki dörejek ýagdaý barda gowk galdyrmalydyr. Durmuş bolda hiç wagtda görülmedik şartlyk bilen öňek durulýar. Düýünki hyýalyňa getirýän zadyň bugün alnyňda dur. Ertire ol eýem anarhizme görülýär. Döwri bir näme öňünden görüp köpçülüge ma'lum etmek gerek. Şonda biziň nazara alýan maksatymyz ertirki güne hyzmat eder. Olar Tanya tarap öwürlüler. Tanyanyň öňlügi bardy. Burnuny un nepdir. Ipatowyň nazary şowlany. Pavel bağışla, limon kisletasy ýokmy? Kozlov elini galgatdy. Nireden bolsun? Haýp, Tanya gyranly. O bulary tagamlyja bir da sagarda adyrajakdy. Ipatov ýerinden galyp Tanyany guzaklady. Daşky gapasyldy. Ipatov Tanyany elini goýberenine Pavel geldi. Ine, ol Tanya paket uzatdy. Goňşular da barjaky. Beginin Tanya aşkana tarap ýumrukdy. Şeňgeňe goň gyýdyrlardyň. Bütün Ipatov yaramady. Bağışla diýip Kozlov ýumurlady. Sen garasyň öýdýän. Men orda nowatda güýmen jaňdyr öýtdim. Düşünýärmi? Ipatov zaýyň içinde gelip ýören ýerine zanykdy. Tanya hakykatdanam tapyndy. Onu da biziň döwrümizde şeýle uly mäherleri şäherdi. Ondan iýildirmek diýdik näme? O meň netijemden çykan peşgeş. O maňa gerek edil suw, howa, ýaşyl meýdan ýaly gerek. Men demigýän. O biziň itiren zadymyz. O meniň ýaşlygyma bolan küýsegim. O päkide, ol halis Allah yürekden, ol ihlasly. O meniň dowduk mekanym. O meniň aladam, meniň gurbanym.
O meniň enem. Aýt kim eýsem kiteki bir ýürüşýän öýdüni şeýle gurban edip biler. Sen bir men öýdäkiniň talabyndan nähil iýrenip bilsedin? Mutwardan, feministden. Men sana düşünýän, Gazlov kinaýaly ýünürdi. Elbetde o düşünokdy. Heleýiň bir günkü öýdäki iňirdileri, syýlaşyksızlygy maňa düşünmän. Gadrym bilmezligi ýigrenji. Iňirdesiniň soňy gelenok. Ipatow dymdy da pikir sümdi. Aýgyrlygymyzy yeňil gandyrjak bolup olary özümiz azdyrdyk. Gazlowyň sözüne üns bermän Ipatow mümkindir diýdi. Indi bolsa gam çekýär. Gazlow ýyrşardy. Hakikatyny aýtsak, biziň döwrümizde şu uly şäherde Keň aýdyşyň boýunça infantil gyrykly ýekebara aýarlanan san artdy. Maňa dostlaryň biri statistika maglumat görkezdi. Ol psikoterapeut. Sen onu bilýän agyr, debiyeni. Olay diýär. Biziň şäherimiziň aýarlary ortaça her 5 ýyldan erkekler bilen intim gatnaşykda bolýarlar. Ine saňa aýarlar azatlygynyň beýlekiydi. Elbetde, tany bile ören köp işlemelip, Ipatow öz içki pikirine jogap hökmüni aýtdy. Äheňini ütgetdi. Abietko bilen näme dawaňyz bar? O şeýle bir näçe golfy arada guradyk. Ipatow gaharyny taklap bilmän stoly murklady. Akmaklar. Pirogy buğlama goýan Tanya gelip kapyň agdyny taklandy. Ipatow köşejip, "Beýje kimler çekdiňiz?" diýdi. Gazlov Tany diňleýär. Lalaşdyny şarat etdi. "Men Tanydan hiç täze ýaşarjak bolamok. Tanyajan gel ýanymyza oturuň." Ipatow ýanjagyndan divanyň üstünden oň oturýar görkezdi. Ýaýdanjaň Tanya oň gapdaryny däli ara şäk taşlap stolda oturdy. Ol Spartagyny tanamaýardy. Ipatow ýerini alyp oň ýanyna baryp saçlaryny typalatda şeýle diýdi. "Mundan beýlek men ähli galadamy sen bilen bölüşýän." O mähürlen gaýdan kellerini döşüne aldy. "Dogam edýär Pavel." Gazlow bir näme aljyrapdy bolsa-da kylaba daýdany diýdi. Ipatow hümledi. "Biz onuň reputasiýasyny haraplymak bolýas. O dogrusyna gyýbat ýaýratdyk. Oň näçe temany zaýalap, niçik bähwit aranyny aýtdyk. Goýsoň aklyny bersin." Gazlow sözüni dabaraly soňlap ýerini aldy. Näme üçin zaýdan çykdy? Tanya doňdy. Bine hili beýle. Şo Spartak bilen bir işler nädip goşup bolar? Nädip şeýle adam? Adatdan naşar şahsiýet oňunyk intriga, dawa goşulyp biler. Tanya uzan mehribanym. Ipatow onuň zoklady. "Kim bardy gurun edýäňiz?" Abietko bakdy. "Ol oňa açyk göwün ahyryn. O size näme ýamanlyk etdi? Ol oňa açyk göwün, oňa sözüm ýok, emma alymyň ösmegine päs gelberýär. Alym ýoňa okkuny gödök. Men hatta agressiwem diýerdim, hereket etmeli. O şeýle bolmaz, üstünlük kazanmaz. Ertirkün. Oň näme oklajagy belli däl. Alym hiç wagt plan oýunça. Onda da Abietkowyň görkezme zatyny esmeýär. Ol öňe ýolunaky ähli zady ýumrup ýoňokturlýar. Ya hasen onluk bolmaly. Ya da ılımdan daşda galmaly. Onu zıla olacak bolmaklyk peýdasy. Almy baglamak kim bolanlydy? Jenayat. Oňa näme bolar? Büýren ýok zahyry. İstesem biz kimindir bähwidini şäklendirýäs. Emma milletiň bähwidi bar. Ol ähletinden berentdi. Ahyryna adamlaryň infantergör bähwiden bar ahyryn. Men seniň gussaňy ören oňa düşünýän Tanya. Adam hökmüne de düşünýän. Şeýle ýagdaýda durmuş bizi maskara ýagdaýyň anyna goýýar. Biz onu şermäge borçly. Eýsem men oňa ýamanlyk isleýändirmi? O näme diýse päs gelberýär. Gödök şogap gaýtaryn. Ola orna oturnak. Oň ýerine kimi gödüňi tutýaňyz? Bilmedim, belki Gazlow bolar. Pavelmi? Munno diňe institut utuşgadanlar. Şol orna işçen inisiýatiwal adam oturtmak gerek.
Eger açığım aýtsam, men onu direktorun ornuna goýmakçy. Öňgüdi pediýanda skeptik garaýşlydym. Inni gölün, ilmi eline erki bolan hakyky alimlaryň östirjigini düşündüm. O näme üçin hapa ýolda galanmaly? Ipatow oýlandy. Özüni kıynap, bir işin netijesini düşünmekçi boldy. Soňra bolsa, onu näetmeli sorady. Ipatowyň hakykatdanam ýol tapmaýanlygyny Tanya gördü. Tanya şu. Men ýerden azapladym. Munyň üçin şert öğretmek ýokman düşün. Biz material sferada ýaşaýar, ýagny melgundyň arasynda. Materiýa bir melgundur. Materiýadan başga melgun ýok. Özüňi oňa laýyk alyp barmasaň bolanok. Tanydymdy. Birdenem onuň ýadyna bir zatlar düşdi. Munyň özü duzak dahirin teatrym, ol aktýorum. Hawa diýip Ipatow açyk boýunarly. Bir ýerime söýýär tahyrin. Men şol ädimi ätmeýerimdi de. Bir söýgüniň azabyny bile çekerdik. Öz günümüzde kaýır gelip oturmazdyk. Sen keýik ýary ürkek kim tarşdyň. Duzak bolmasa sen näme tutardym? Ipatow Tanyany özüne çekdi. Sen meniň hazynam. Onu ýaýdan jaňlyk gaplady. Hakykatdanam Spartaga dogry bolaýmasyn. Ol ören mert kim ketdi ahyrin. Tanya bolsa ähli zada zinanla çemeleşýär. Oňa hakykatdanam ösmek gerek. Bir gurrun söz bu oňa has mälimdir. Tanya erep Ipatowyň meherne meýmiredi. Kozlov dorunup geldi. Tasyatdan çykan eken ýollaşdyr. Kabinetde oturkam, genial pikir kelleme geldi. Tallinne size Viruya Olimpiya mihmanhanalarynda bolmak beri täsir döretmez. Men özüme yaramady diýip Kozlov köp bilmişdiredi. Pirog diýip Tanya goýup gaýdan naharyny ýadan saldy, aşgana algady. Pirog oňat bişen eken. Eşitdiňmi? Ýaşuly, sen ýaşgyda kelläňi agyrdaýan golaýmy? Bu zatlary bilmek oňa näme gerek? Elbetde. Muňa men goşulmaly. Emma görýärsiň. Senin goşulmaýanyň gowy diýip Ipatow belledi. Kozlov ähäňini ütgetdi. Näme üçin kelläň sokup ýördiň diýeni? Ipatow birden gatady. Gözlerini tegelep eliniň aýatyny öňe tutdy. Ol ýaha sansudar görkezek boldy. Ýa-da degişdi. Olaryň haýsy bolanyny saçy syýrlan hyýrsyz bir bela Kozlowyň üstüne awanyp gelýärdi. Ipatowyň karateden nähilrak başykanyň habary Kozlov ýaşul bet etdi ýyzyt etdi. Kelle takar Ipatow gadymyetdäki jellady meňzeýärdi. Yeli pirokly Tanya girip geldi. Nahar başyna geçip bulguru ak şakar goýanlaryny Ipatow "Size käbir zady görkezýänmi?" diýip teklip etdi. "Hawa görkez." Bulgurlary götermeňi soraýan. Bir urtlap şakyryň tagamyny ýadyňa saklaň. Tanya turşy diýip baka berdi. Kozlov "Menki näme şundur tüýjümdik" diýdi. Ipatow ünde bir ýere jemlep, öz bulguryny olaryň gözüniň alyna 3,5 gedek gezdirdi. Ýaňadan dadyp görüň. Tanya dadyp, şakyryň tagamynyň üýtgänine haýranlar galdy. Bir suw diýip gaýgyrdy. Bir edip beýle bolýar Spartak, ýüren täsin. Kozlov öz şakyrynyň turşudygyny ketgitdi. Üýtgeşik. Saryň açdan ýaşuly. Munna sır ýok, hatda fokusam ýok diýip Ipatow düşünürdi de şol magik hereketini täzeden gaýtardy. İçip gördüler. Şakyr şo başga tagamyny öwürlepdi. Bir özüň ýandyrmadan bolaýmasa diýip Tanya ketgitdi. Biziň ruhu täsirimiziň şakyra ýetiren güýjünden bolaýmasa diýip Kozlowym öz şaklamasyny aýtdy. Ipatow hiç da düşünülecek bolmady, ýöne ýylgyraýdy. Gedelenç. Tanya belli bir derejede öz ýagdaýyna buýsanýardy. Ol derejeli klublaryna bolýardy. Iň oňat restoranlarda, teatrlarda, dörli uğurlaryň belli adamlar bilen görleşýärdi. Şol bir wagtyň özünde ýada ýadam, ol öz ýygralygyny, çekinjelerini ýeňjek bolup çekýärdi.
Men islegim sen kim-kimden saýlantyk gatlagyň ýaşaşyny öýleşdirsen gowy bolardy. Egzotika kogulaşmak ol başda gowy. Soňal ýerdip uğraya diýip Ipatif düşündirdi. Bazar günleri olar bir yerlere uçup gidip gelýärdiler. Käbir niýetliklaryň bolanyna garamazdan şo gedelenişler Tanyanyň ömrüniň iň ajaýyp günleridi. Ipatif hiç wagt öňünden bile sargamaýady. Mehmanlardan yer buronujak bolmaýady. Halamaýan zadyny etjek bolanokdy. Ol adam özüni haýhydyr bir zady baglamaly diýmeýärdi. Şu geçen günler içinde olar öz gatnaşygyny kanunlaşdyryp bilerdiler. Bu hakda Tanyanyň öz dil ýarmanyny, hatda ýaňlysy bolmanyny Ipatif boldy. Her bir aýalyň maşgala gurmak arzu edýändigini bilýärdi. Ol möhümligi özü hem başdan geçiripdi. Nikah agyr jogapkärçiligi boýuny almagy ýaýdanýan iki adamyň arasyndaky meýritin baglanyşyk. Munna biriniň beýlekiniň üstünden agary etmek. Höküm sürmek hukuky esas bolup durýar. Nikahny boýun almak bilen adam erkinligini berip, dünýäniň aradasyny öz boýunna alýar. Ora aeroportun jaýyna girdiler. Tanya ýöňki enlik bilen bilediň gaýgysyny edip başlady. Aradalanma tanýoşam. Hökmany sorsyp Ipatif onu köşüşdürdi. Toms döwrüni eliň bilýäsizmi? Eger adam nämeňdir ören islese ol hökman maksadyna ýeter. Ansan kabul edijiler hem öz duýgusyny iýerjidir. Wada kerekleriň bir näçe islegi gelip ýörendir. Biz näherleri ýol bilen onu kabul edýäs hem öýleşdirýäs. Munyň bary biziň elimizde hem öz mümkinçiligimizde bagly. Muňa diňe uymak gerek. Diňe uymaly. İşimiziň oňuny boljagyna inanmaz bolanyny. Men palajitil gowy maksatly vibrasiýany kabul edip başlaýan. Lapkeşlige umytsuzlygy ýudurýanmy? Atritsatly vibrasiýany kabul edýän. Gel maksadymyzy oňatlyga baglaly. Şu ýerde garaş. Tanya zalyň orta arasynda galdy. Ipatif bolsa bilet kassasynyň agyna bardy. Ol beýle bir egrenmän eline bileti görkezip ýylgyryp gelýärdi. Onun kassiyeri nähil höýdany belli däl, nähil täsir getirin nämälim. Munyň adaty bir şowuna düşmek bolaýmagy ähtimal. Olar barda köp içmek ýetişmänkäler samolota minmäge çagyrdylar. Bir sagatdan ursa olar ýa şäherdedirler. Del wagzallar ýyzda galdyryp awtobus durulgysyna sar barýardylar. Mehmanhananyň vestibyulyny ýani çemedanyny adamlar erkilis bolýardylar. Olaryň näme garaşyp haýdy gudrata bil baglap jaý aljagy belli däldi. Ipatif olary ýegiren söýler etdi. Iki tane bedemen kostyumlaryny ol has beter ýegirenni. Biteteller psihosferany yaramaz duýgular bilen doldurýarlar. Administratorlaryň tekçetinde şo belli ýeri ýok diýen ýazgy sarlanýardy hem. Garry ýüzüne boýaw baryny salan bir dolmuş aýal oturdy. Ipatif gelmeň ýanyna baryp bazatlar diýmäge başlady. Etazyň nowasydy olara bir jaý açyp berdi. Tanya wanna teredenne o ýerde dürli maksatlar üçin ýan bir näçe palatensanyň atylyp goýulynyny gördü. Ipatif şkafa ýol sumkasyny taşlap penjegini stoluň aýagyna asyp özüni kürsatdy. Hedirlik. Häzirki döwrüň lezzeti. Tanya penjiräniň öňüne baryp tutuýan täýirdi. Wayna hiltiýatyny görnüş. Soňra krawadyň eriňejigine oturdy. Bu zatlar sen näde başardyň? 3 ýyl lapdaşary ýurda gidýän. Bir men feýulim bilen ahyry duşum bolmalyydym. Sen yalan söýläpsiň ahyry. Yalan hakykaty goraýa. Adamlar garaşyp dur biz bolsak. Saňa näme bolýar? Saňa bir ýarany okmy? Ýok edeli. Nire? Köçe başgar mehmanhana. Men öýren ýadadym. Tanya ýan berdi. Bilýärmi Tanya? Adamlar giden bir şekilsiz ýagny amorfluk. Munyň öýdi şahsiýet tapawutlandyrmaýan. Aňsyz sür toplumy meňdeýär. Adamlar toplanýasyny hiç mahalam halamanyň. Goýul bayramçylyk toý ýa-da başga bir üýşmeleň gurdun. Men hatda horum halamok. Ipatif radiony açyp ofisiant diýen düýmeci bassy.
Sen nähil urýan şu ýerde naharlansak bolmazmy? Bolar. Tanyanyň aşak düşeti gelen okdy. Üýşmelerinden güýç gelýärmi? Ol käbir ýagdaýlarda Ipatowa düşünjek bolýardy. Ipatowyň pikirine tary, ýören jepakeşlik bilen topulmagy özüne berk ynanyşdan dälmidir? Ol ýaşlykda kemsidilmek duýgusynyň ada çeken bolsa gerek. Innol özüni görkezmäge dyrjyşýar. Hatda ol Tanyanyň öňünde de özüni suwut etjek bolýar. Tanya onuň ýagdaýyna gynanýardy. Sebäbi ol prinsipde özüni onuň güýçli taýýardy. Şoň üçin ol egilişe gelip turup Ipatowyň kellerini döşüne ysdy. Ipatow oňa düşündi. Şonun näzini artdyrdy. Tanya onuň aýrylyp aýnaň ýanyna artdy, şu ýerde oturdy. Ehtimal mehelle animal spiritusa gurrunsu bolýar. Mehelle gara toprak, ol şahsiýeti dogurýar, ony öz ruhuny doýurýar. Ýön tebigatda adam adama deň däl. Deňlik deňeşerlik evolýusiýa kanunyna ters gelýär. Eger insan deňeşer bolsady, onda göreş bolmazdy. Netijede ösüşem bolmazdy. Spartak sana şahsiýet ýaraýarmy? Ipatow geň garaýyş bilen oňa bakdy. Oň näme diýäni düşünmeýändigini aňlatdy. Belki ol Ipatowyň pikir ýöretmesinde käbir garşylyk görüp bilendir. Tany birden onuň matlabyny aýnyda ýaly göreti geldi. Arman logika ýygyderlige eýerse, ol bir näme ýeýdi gelýär. Ipatow bary bir esasy meseleden boýun gaçyryp ýetişdi. Tany bolsa Sakratyň sorap gürledip bilmeli diýen usulyna ýüzürdi. Muny ol Ipatowyň özünden eşdipdi. Diňe ýeke logika zylawdan ýapyşmak gerek. Şonu da elinden hypdyrmalylar. Muny ýygyderli saklasaň, Ipatowyň özüni paş etmeli. Tany özüni akylly saýmasa-da, bir gelin netijesiniň dogurdygyny özü geň galdy. Intellektual derejede adam bilen ýakyn gatnaşyk öz täsirini ýetiripdir. Mualliminden ol käbir zatlar alypdyr. Dogry onu ulutamak kynçylyk ýok. Ol diňe öz ukuýuny syňap görmekçi bolýar. Ipatow özüni Tanyanyň nire itberjek bolýanyny has öňünden görüpdi. Şoň üçin bir nähili sowallyp gaharlanan boldy. Bolýar Spartak han aýdaýsana. Elbetde şahsiýet maňa ýaraýar. Näme üçin ýaraýar? Bir samsyk sowaly ýüzlerçe akyllarym jogap berip bilmez. Ýölerine beýle jogabyň ýokdugy üçin gaýtaryp berip bilmezlermi? Sen oňa meniň tapaklarym ören gowy özleşdirýän. Ipatow gyýdy. Görýärmi? Men logikanyň tersine durup hem şüýhelenip hakykata ýetýän. Sen bu gapma garşylyk duýupsyň. Dur diýip Tanya barmagyny agzyna goýdy. Sen şu pikiri görüp gidip oturýarsyň, şu aýdyp gidip oturýarsyň, her bir ýagdaý barda aýdýarsyň. Senin näme iterýäniň belli. Ipatow keskin aýtdy. Men şahsiýeti söýýän, halky orada halamaýan. Halk diýeniň ýokary paýgasy eýe. Onuň ruhu täsir biýmesýär, duýgusy ýokary. Şahsiýet diýeniň şonun ötüp çykýan näberli güýç. O köpçüligiň güýjüni özüne ören peýdal bolar derejede tiňdirýär. Tanya oňa söz goşjak boldy, emma Ipatow ýol bermedi. Hawa, bir meniň pikir ýöretişim çägimde şeýle. Dakyklyýar. Meniň şahsiýeti söýüp, ýene özümiň onuň garşysyna ýaralanmagymyň sebäbini sorajak bolýarmy? Inanyp barmasamam, goý şeýle diýäýeli. Bir meniň betbatlygym. Ýöne men tebiigi, men hususy karmiki derejäme degişlilik dölçeýän. Men hakyky kämilligiň nämedigini oňa düşünýän, hem özümi adaty adam derejesinde görýän. Men şiýi şartlyk ýigrenýänim üçin şahsiýet halaýan. Ondan ýa-da şahsiýetiň ýaşamaly döwri. Özümiň kämil bolup, olar bilen deň darkaşa giretim gelýär. Biziň döwrümizde aýagasy bolmak ýaraşyklylar. Onda da tögerekde şahsiýetler barka. Olar insan kalbyny gozgulan salyp bilýärkäler. Ahlas bilen üstü örtülen göze görünmeýän uruş bar ya. Tanya jedelislemedi. Şähere gelirin jetdiler, restorana barıp, ýanynyň bir bulgur buğul içkisi bilen Tatar befi diýen owka diýdiler. Ondan çykyp köçejikleri aýranyp kafe barıp, dürli dümen içkijiklerden daýdyp ören bagtyar boldular. Köp şatlandylar. Tanya oňa arkasyna öňüp, ýüzüni aýaty bilen tutup durdy. Ipatow boldy şokda ýatyrdy. Aýnanyň daşyndan giýjelik abanýady. Tehel wagt mundan ýöňkü giýin köşeler daralyp, ýüregi sığajak bolýady. Allah can. Nähili maskara sürkdip Tanya pişirdi.
köşeş eridim. Bir yerde utanıştat yok. Bolýaly. Ipatov prostyna uranıp ýeren galdy da bulgura çakır goýdy. İşdip ýurlaşynda ötdi. Tanya bulgur alıp düýbüne senişdi. Ayarla erkeğin düşökti ediyen bari işi arassadır. Düşök bir doğru erkanılıktır, fantaziyadır. Bundan mümkün olan ehli tabulardan öýüň halat etmeli. Döwrüň dörediyen hadiseler bolýar. Fluidler adam bedeninden çykan fizik akım hiç bir şey bilmeýär. Biz ondan belli bir döwürde ýyda galýas. O bilýärmi? Şol bulutdan meniň aýdyn yerimden ýenýär. Sen bolsaň o güllü. Entegem sada sagazyk. Maksadyň azat bolýan döwür bolýar, maksady agazdyrklamaly döwür gelýär. Häzir bolsa söýgü döwürü. Ipatov öýüne goýunan şakar içip aýnanyň agzyna geldi şilmşekdi. Stoluň üstünde duran elektron sagadynyň ýaşyl ışıgy giýjäniň 3 forunyny görkezýärdi. Daşardan daňyň çağırýan bildirýärdi. Şäher ukudy. Egerje ýyňdy köşeler boşlugdy. Haýdyr ötegüşi öýüne howrulýardy. Tanya bärik gelip Ipatov onu çağırdy. Tanya onuň golüne gelenine ýöçügü ışykdy, onuň beden guruluşynyň gözelligi besbellidi. Ipatov elini oň eginden goýberdi. Sen gowy adam. Döredilişin gowy. Şeýle mehriban. Emma sende entek aýarlyk häsiýetler oýanmadyk. Şeýlemi diýip Tanya pes ses bilen sorady. Hawa. Bilinkiler bolsa meni eýem aýal häsiýetli saýýarlar. Men başga zadyna zararlym. Özüm sana kömek ederim. Şonda sen hökümdar bolarsyň. Sen erkekler daşyňda pırlarsyň. Olar ne edesin gelse şo derejede de oýnarsyň. Bu näme gerek? İn geregi şo. Erkekler dünýäni aýlayan bolsalar, sen olara aýlarsyň. Maňa goýda öz meditasiýam iň ajaýyp hyzmatkär döretmeň syrryn açdy. Sen bilişiň ýaly. Oňat hyzmatkärleri gadim wagtda geteriler. Gresiýadaky erkin ýaşaýan bilimli, başyboş, äri barmadyk aýallar terbiýäpdirler. Olar maňa öýrenli ähmet beripdirler. Olar geteriler arkaly jemgyýete täsir edip bilipdirler. Ipatov gazgyn geterileriň terbiýeçilik usullary barada gurrunga ýatdy. Bir Tanya yaraman başlady. Bolsa da ören paragat äheňdi. Muny näme üçin maňa aýdyp berýän diýip sorady. Saňa däl özüm aýdýan. Özüňe näme çygaýdyp? Tanyajan. Gel şeýle gepleşeli. Eger men bir zat aýdýan bolsam, näme aýdýanymy özüm bilýändirin. Näme üçin pis wagt sorumy? Özüm oňat bilýän. Ipatov oňa mulayim käýinni. Yürek bulunma. Güýçli gelen ýagyşlar direkleriň sywynyna ak üýtükleri ýuwup bekitdi. Ýollar arasynda maşinalaryň üstüniň çaňyny süpürdi. Töwerek ýaşyl öksýärdi. Ýani ýollar hem arasynda. Onuň uğruna duran oturguşlar jaýryň üçegi ýalyp berýärdi. Awustyň ýeri sarjy tomsyň öwüsküni dünýä öz täsirini ýetirýärdi. Gün logurda da gazgyny onça däldi. Tom sowulupdy. Köşeler çağalar dolup barýardy. Tanyanyň kurtdaşlarynyň köpüsi mugallimçilige işe gidipdiler. Olar şu gün çağalar bilen ýüzbeýi bolarlar. Hakyky işe başlarlar. Tanya mektep barýan çağalara gusta öýretir diýdi. Olam mektepde biologiýa tapagan höwes bilen çağalara öwredip bilerdi ahyryň. Onlar da öz pasiýoloklaryna işe başlan bolsa, nähili oňat boljak ekeni. Bir yerde işlemek gün-günden iç katkyny sorup barýar. Alakalardadır, toğuşanlarda geçirilýän şol bir hyňylar ýürege düşýär. Ol Ipatowyň gizliň hyňylaryna da inni bir höwes bildirip barany okdy. Bilimli ýokary düşünjeli adam şeýle biderek iş bilen nähili gyzyklanyp bilýär. Ýuwaş-ýuwaşdan ol Ipatowyň özünden emiripdi. Oň samramasyndan, nämelim kaktyrmasyndan, görün zadyna şu görünmesinden emiripdi. Onuň pikiriçe, bütün älemi nähildir gara perde gurşapdyr. Adamzadyň üstüne gara hup abanyýar, töwerek şeytanlardan, vampirden doly. Işiň ahyryna Maşa jan kakyp kafede duşmagy haýyş etdi. Ora şol kafede öz oturýan bellice ýerine oturdylar. Maşa deýrinje başlady. Bir işdäl görügi. Ýerden bärik agşam beýlek, iki sagadyň ýolu gidýär. Görýän zadyňam ýok. Ýykylan kantory, Aliýanyň 120 şaga da garaşýar.
Ine bolunu. Nähil ýaşaýandym özüň görýän. Ağırlığında da hiç şiir ışı yok. Tanezan sana verin gözümü diye. Sen bizim sultanımız. Din zalış günleri bir Baltikada gün ortada arzulu. Bizim kuriyozumuzun dine sen küçük delbetti. Petkan gazap etmedik. Onun nämişün kafedrada galdırılanlığını ha sen bilýänsiň. Atasy wada ýigidin. O asap del sen göre tüwelimi. Hawa diýip başatsa da Tanya içine hümle diýdi. Maşa. Spartak men gyýy zogurup bermek isleýär. Dogurdan näme? Beýle adama ogul ogursaň mazdyr, o nämişin gyýy? O gyýy isleýär. Gen, adatça ogul küýselýändir göli. Ol şondan hakyky diýen terbileýek bolýar. Dogurda ber. Ýöne onuň aýal maşgala garaýşy başga. Ine samsyk. Nähil aýalyň gowdugyny, onuň nähilrak bolmalysyny erkekler oňat bilýändirler. Muny bütün ömrüňe ýadyňa sakla. Bir kime gow görünmeli? Özümizem ýa olary? O dogur ýöne. Ipatov öz oğlunun nägelerini aýdypdy. Onu öz isleýişi ýaly terbiläp bilmedigine gynanýardy. Oğluna öz ynamyny geçirmäge aýalyňa päsgel beripdi. Tanya Ipatowyň oğluny görüpdi. Onuň ogly parahatdy, ýumşakdy. Kellesini taýdardyp syrýanlardan näli. Mataskiretde gududa çan ýaly köçek eten okdy. Adamlary garanky ursa diýilecek bolmaýardy. Onuň hoş şäherletlerim Ipatowa yaramaýardy. Olunny gyýdym bolaýsa diýýärdi. Aýal maşgalanyň töwerege täsir ören ýokary bolmaly ipadaplaýardy. Onu terbiyelemek we onu üstlegine näki etmek mümkündür diýärdi. Tanyanyň göwnünde bolmasa, ol şu hıl synaklaryny öz şagatynda da synap görmegi synyny şakýarly. Spartak Mahmudoviç öğrengen adam diýip maşa dillenni. Oň maşgalaty bar ahyry. Dinle. Sen Turgenewiň romanlaryny tütänine okan näilsiň? Sen o maňa öýlenjek diýip aýtdyň ahyryn. Öýlenýär ýady ýok. Wada berýär. Sana başga näme gerek? Maşanyň öz ýagdaýynyň gaty alsadygyny Tanya düşündi. Kofelerini içip täze çilim otlandyr. Plaşyny eginden taparyşyna Tanya halazilini gaçdy. O ýerde dugulanyň kelemi görüp paketden alyp iýmäge durdy. Ejat aşgana geldi. Tanya paketi goýdy. Tamara Prokofyevna gen adamdy. Gaharjanlygyny heretmeden üns süreýmeli zady da parksızdy. Bir jaýda ýaşap, gyzynyň gedip ýören işlerini habarsızdy. Gyzynyň giş gelmesi, kägijeler tutuş öýde bolmadygy onu hiç bir şüge oýurmaýardy. Ol gaýta gyzynyň başga dünýä bilen ýaşap ýörene gonýardy. Telefon zırladı. Men alaryny ip Tanya jaýa girdi. O kelemip duran ýerinden "Hawo" diýip trubkany götürdi. "Privet." Tamara Prokofyevna daraklygyna basyp goňsuz jaýa geçdi de beýlik trubkany götürdi. Zaňa diýen maşady. "Sen Spartakyň ýanyna gidýärmi?" Tanya başga niräge diýenip ökünçle gürledi. "Nem beýle gaharly, göwüni degişdiňizmi?" Tamara Prokofyevna trubkany goýdy. Tanya geyinmäge durdy. "Niräge ýygynanýaň?" "Zoramyň ýanyna barıp gaýtjak." "Hany dur, otur ýerinde." "Sen nämeje? Men howrugyan." Ol sagany heretdi. "Men ýeda ýetişmeli. Men saňa otur" diýen. Gejesiniň päriniň düzü därligini Tanya onuň gözlerine göz düşenini aňdy. "Spartak bilen näme gatnaşyňyz bar? Dogruňdan gel." "Dinlediňmi?" "Hawa dinledim." "Men onu söýýäneje. Onu edip beýle bolýar. Onu näme sen at edinjekmi? Oň öýde näme ýaş oglanmy? Daşynyň talyhytly ýaly. Ol oňa da adam eje. Birden oň ýüregi ulandy. Ol agzyny el bilen mäkem tutup hazathana algady. Ejetem oň ýygynyň galmady. Binem boldy. Tanya aşgana algady. Ejetem taklajak boldy. Tanya suw açyp oňa gusmaga durdy. Ol demendirsäni ejedi hüjüme geçdi. "Bolum zat dogruňdan gel aýdyp ber." Eje köşeşdene men gatga aýşe diýen. Ol ejetem gyýyna ýykyldy, onu guzaklady. "Indi näme etmekçi?" diýip ahyryna Tamara Prokofyevna dilýärdi. "Aýyrtjakmy? Men galmagyny isleýän, hemmesi oňatdylar. Onu edip galdyrjak. Gyýyl halyňa şagal boljakmy? Spartak öýlenmäge wada berdi. Oň maşgalaty näme? Maşgalatyndan aýrylyşmakçy. Bu bolan ýagdaýy häziriň gözüne düşünişmegini isleýän. Tamara Prokofyevna telefon trubkasyny garbap aldy. "Şoň nomerini aýt." "Eje gatga aýşe diýen gerek del. Onu edip gerek del. Biziň aramyzda goşulşmasana. Ýaýlasyn bulaşdyrarsyň. Nomerini aýt" diýip ene talap etdi. "Isleseň men özüm telefon edäýin."
ene trubkany berenden Tanya zan etmäge durdy. "Privet, sen gelmeň gerek, hawa tiz. Ezem hemme zady bilýär." Yeterlik. Ipatov trubkany goýdy-da, bir sellem oýlanyp durdy. O nähiridir bir hyýal atlandy. Onuň aýaly 45 ýaşlaryna ýanan diwanyna oturup, Allahy nadaryny ýerine dikdi. "Näme täzelik?" Ipatov bir bada jogap gaýtaryp bilmän ýaýdanyp soň keskin gürledi. "Daşa, boýun. Häzir kimi şäheriň etegine gysgazyk gederin jetmeli." Dari Mikhailovna başga da sorap durman öz aýyna geçdi. 5 minutdan ýüz gözüni boýagdan bedäp çykdy. "Nähil bolýarmy?" Ipatowyň aýalyny göwünü bitdi. Ol aýalynyň şeýle keskinligini halaýady. Käte ol adamsynyň islegini öňünden bilýärdi. Pıştyljyk uly ýola düşüp müňedekler urady. Ýaş ýollary salazy etdi. Ýol saralan tokoy büýütüp barýardy. Olar owa magazynynyň duşuna gelip saklandylar. Ipatowa maşyna oturdy. Ipatov bolsa dukana girip çykdy. Tanya gapyny açyp Ipatowy ýanyň ekstravagant aýalyny bilerikde gördü. Onuň gözleri tegelenli, dili lal boldy. Ipatov aýalynyň sırtynda durdy. O ýylgyrdy-da "Hany mihmanlar kabul etdi." Dari Mikhailovna diýip Ipatowa özüni tanıtdy. Ol ýelini garşydaşyna guladyny, öňünde duran Tanyadygyny bildi. "Siz Tanya bolsaňyz gerek." Bir Spartak siz bardy köp gurrun berdi. Dari Mikhailovna barmagy bilen ääriniň böwrüni dürtüp goýberdi. Ipatov ýylgyryp keder şekilli. Tanya nämelen golup geçýäni bilmän özüni ýitirdi. Ol mihmany botawadan içeri goýberdi. Bolmanyda olar girjekdiler. Aşhanada Tamara Prokofyevna adamsyna borç goýup berýärdi. Gapyň agdyny aksyetip bol geldiler diýdi. "Kim geldi?" Ivan Vasilyevich okorodundan başyny göterdi. "Olar sağçylar." "O nähil sağçy?" "Oy Allahan, o Spartak geldi sen gyzyň gudalamagy." Ol mihmanyny garşylamaga çykdy. Ivan Vasilyevich şorwa düğünni. Nämelen bolýany düşünmedi. Ipatov Tamara Prokofyevnany goýa köni tanışýaly garşylady. Tamara Prokofyevna diýip hormat bilen aýtdy. "Siziň bilen tanışýanyňyzy öğrenýär." Ol garşydaşynyň elini ugşap, tat gujoklap diýen ýaly aýalyna tarap ötürdi. "Bir Dari Mikhailovna, ýöreňiň öt." "Bilem şat." Olar diýen anlar çok gujoklaşyp görüşdiler. Ipatov bolsa, olaň ikisini gujoklap stoluň başynda oturtdy. Ivan Vasilyevich girenine Ipatov bök bir ýerinden galdy. "Ivan Vasilyevich, sizi görýänimde öğrenýär." "Salam aleykum." İşçiňligi ýerlen bermän Ipatov onu hem aýalyny ýanyna eltdi. "Tanışyň Dari Mikhailovna." "Salam aleykum" diýip oňa Ivan Vasilyevich salam berdi. Dari Mikhailovna ýeňiljek baş atyp oň salamyny aldy. "Oturuň Ivan Vasilyevich" diýip oň üçin stol çekip Ipatov öz garşysyna oturtdy. 4 kişi stoluň başyna tegelenipdi. Bir adaty öýe. Adaty ýaşaýjylar teredip Dari Mikhailovna içinden ýylgyrýardy. Tanya utançdan ölüp barýardy. Ipatov bolsa funkozundan 2 şişe şampan şeraby, bir şişe aragy çykardy. Menden beýdi oturýanyp Tamara Prokofyevna ýerinden galdy-da näder nülmän ýaýdan töwrüni seretdi. "Tanya, sen maňa kömekleş. Vanya, sen bolsaň mihmanlar güýme." Ivan Vasilyevich mihmanlar näme güýmejigini bilmeýärdi. Belki telewizora sörtüp o teklip etdi. "Görsek göreýiň" diýip Ipatov tez radiolaşdy-da ýerine galdy. "Siz oturuň, men özüm açaryn." Ipatov kedekiň öýünini öz öýünnäkiden batyrga hereket edýärdi. Asal ýalt ýult etmän telewizoryň ýanyna bardy, ony ýüzüne gurnaşdy. Stoluň üstüni nadyny batdan doldurdylar. "Elle barymyz" diýip Tamara Prokofyevna ötünç sorady. Ol beýle mihmanlaryň näme isleýänini nazara alman öz göwüni laýyklap oňat edenden boldy. Ören azap Ipatov ellerini gerdi. Eger stoluň üstüne gyzyl balyk bilen işbeli ýok diýmeseň, ol hakykatdan baýdy. Öz ýer zagarlaryndan öýünden göwüti, täze kartoşkady bardy. "Aýallara şampan" diýip Ipatov şampan şerabyny ýöktürük bilen açyp paýlaşdyrdy. Olu şähtaçyklygy bilen töwrüne hem ýeňillik berdi. Ivan Vasilyevich, "Biz bolsak ara göreriz." "Goý arazyk golaýdyn." Ipatov arak goýup, ýöz bulguryny aldy-da öýürtürdi. "Tanışdygymyz üçin. Siziň bilen tanışlyk açýanyma men öýrenýär." "Ivan Vasilyevich, hormatly Tamara Prokofyevna,
Sizin araňyzda oturýan görün özümi üýdäki ýarlyýan. Sizin şeriňizi ören arasda psika meydan var. Ol howany ýitirgen ýaly. O toğru terediştirip çykdy. Biz aýlara nur ýaýrapdyr. Siz teredimdi. Öz hoslarmy tereden ýaly bolýan. Bir tany öyle bilelikde bir problem an deriňeýär. Sizin kuýuply, akylly hem oğudun gyýdyňyz var. Şeýle gyýdy kämilleşdirýäňiz üçin bir minnetdar. Beýle maşgalany bolsa diňe şeýle ýagdaýda arassa psihosferada ýetişdirmek mümkin. Tanyanyň hoslary ýürekden tolgunypdylar. İşdiler. Tany aşgana barıp bufet bilen stol aralygynda oturuşda suutdurup oturdy. Çay gaýnady. Ol aglaýady. Şüşele ýem boşoňkyrlapdy. Siz ruhy meseleler bilen gyzyklanýasyňyzmy diýip Ipatov Ivan Vasilyowyç öýdündi. Men şeýle gasaýp edýän. Hakyky ruhy barlyk onu synap görüňdi duýdurýar. Gürrüň diýeniň gürrüňligine galýar. Ol ruhy özgörüşlige getirmeýär. Tanyanyň aýtmagyna görä siz İsa peýgamber hiç şeýle gudrat görkezmändir diýämsiňiz. Daşky diýenni İsa'nın gudraty ilma mälim. Onun ölünden soň ýangadan aýan bolmagy lepartasiýadan başga zat däl. Siz düşüňizde uçýasyňyzmy? Öňler uçýadym. Ene gördüňizmi? O birlaýdynmyzy? Adam ukuda ka tenine geýen demir fogudyny çykaryp taşlaýar. Şeýdip, bütün dünýä dartys kanunundan üstün çykýar. Muny goýulukda etmek mümkin. Sebebi adam mümkinçilikleri ören şäksiz. Köpler muňa ynanmajak bolýarlar. Olam düşünükli. Olaryň ruhy bir ýem garrardyr, pikir göýdükdir. Olar öz maksatlarynyň kölegözünde ýaşap ýören adamlar. Olar üçin uçmak diýilen zat ýat. Olaň göwün ganatlaryň daşyny bir ýem ýa örtüp gidenler. Şeýle bolan soň olar dünýäni hem şo bulaşykda çaldymanly görýärler. Men tanyýa gurrun beripdim. Bir gezek maňa demysmaly bir semiz näsaň nazaryndan dünýä seyretmek başartdy. O bizim müşterimizdi. Soň näme bolandy diýäňiz? Şeýle bir ýüregim erbet boldy. Asla hiç ýaşadym gelmedi. Şonun bäri men beýle tejribeni geçirmeýän. Sizin pikiriňizçe beýle adamlaryň töwerege ziýany ýokmudur? Bar. Onu da ören güýçli. Olar howany, iş, psihosferany hapalaýarlar. Awalsa bile täsir edýär. Biziň uçmak mümkinçiligimiz azaldy. Ýa-da biz dünýä keselläpdir diýär. O nämeden kesel? Ol güýdaşlykdan, görüplükden, doýmaz dolmaz nefsçeňleriň pär niyetinden kesel. Görmüni Ivan Vasilyowyç başyny gaharlaýakady. Adamda 3 bölek beýniniň bardygyny siz bilýänsiňiz. Oňurga ýyligi, ýagny beýnisi bir. Beýnicik, ýagny kiçi beýni. 2. Hem depedäki 3-nji uly ýarym şar, ýagny kelläňdäki beýni. Oňurga beýnisi bir de iň ýerki ejdatlamazdan galypdyr. Ol instinktleri oýarmaga hyzmat edýär. Ortaky, ýagny beýnicik, soňrak ejdatlamazdan, süýt emdirjilerden galyp, biziň duýgumyzy işletmäge ýardam edýär. Adamyň öz gazanany ýokarky beýnidir. Ene şu. O bizi intellekt derejesine ýetirýär. Emma biziň döwrümizde de beýniji bilen ýaşaýan adam az däl. Iň aýylgansy da şeýle tipliler bile baştonluk edýär. Galan millet bolsa beýnisi bilen pikir edýänler oňgullyksy bolýar. Evolýusiýa biridiňe paýkada däl, ondan ýokary düşünjeler alyp barýar. Şeýle adamlar bardy. Olar öz boluşly wunderkindler diýse de bolar. Olar şol ýokary aňa ýetip kämilleşip, meselem İsa peýgamber. Ol suwdan haçan ýörendir. Bu adaty levitasiýadyr. Terki dünýä saketler bolsa, olar borç bilen naharanmandylar. Olar ahyrky netije gidipdirler. Olar ýöňlerini daşynak gabadan halat etmeň ýollaryny gözläpdirler. Geljeň insana maşin, samolyot gerek bolmaz. Olar parahodym adyk önümlerinden ýaragam istemediler. Olar edil tozgo ýaly gederler. Nagardan nädip ýaşap bolar? Ivan Vasilyowyç örengen galdy. Howa ýemit bilen. Madali bir zatçyk iýmeseňiz bilýäňizmi? Ol geljegi Ivan Vasilyowyçyň närazylyk ýüzünden bildirip durdy. Oňa Ipatov ýürekden hikir dedi.
bir nämedenip Dari Mihailovna iyi oturan mürebbetini öz keywantyna görkezdi. Garpyzdan. Özüňiz gaýnatdyňyzmy? Özüm mine munun dadyp görüň. Muny gat süýjekeni. Bir tuğdunky şeýlemi goýuňa ne hili geň. Siziň gögünüşleriňiz gün ortalylaryň tagam tüýjüne gabat gelýär. Biz gün ortada ýaşadyk. Diňe nirelerde ýaşamadyk. Ahyryna şu ýerde mekan tutundyk. Özümiz bolsa aslyna udmy urtýardan. Görmüni geň, gaty geň. Tanyany unudypdylar. Olam ağlamasyny goýupdy. Ol adynyň tutularyna garaşyp hatda el ýüzüne ýuwup oturdy. Mehmanlar turmak göre boldular. Olar uğratmaga öýdäkilen bary çykdy. Tanışlyga sanymyzy ören şat diýip Tanyaň ejesi Dari Mihailovnanyň sumkozyna tut mürebbetini sokup dur gaýtdy. Siz näme diýäňiz goýuň muny diýip ol filterjiren urly. Emma Tanyaň ejesi merjelli. Tat guzoklaşyp denýär hoşlaşdylar. Tiz-tiz gelip duruň diýip Ivan Vasiliýewicz towuk gaýtdy. Erkekler ören berk ýyl gysyşdylar. Maşin ýagyşyň aşagyna ýugurupdyr. Gize garankyrykdy. Çyranyň aşygyna çetňäp ýagýan ýagyş bildirýärdi. Sirenleriň inni ýygy ýokdy. Ipatow töwrüň näklerin gözünden sapanyp ahyry Tanyaň ýanyna bardy-da, oň elini aýagyna gysdy. Bar diýdi, hiç gaýgıranma. Ol barp maşynyna oturdy-da, motor otlady. Siň görmegi dogunyňyz bar eken diýip Tanyaň ejesi Dari Mihailovna aýtdy. "Bimen ärim" diýip uparagat duýdurdy maşyny minni. Olar uğradylar. Tanya bir grada durdy. Howsarlyk bolan ýygynyň el ulap galdylar. Birden Tamara Prokofyevna doňdy-da. Näme düşündi. Töwrüni seredip günäkär gözledi. Ahyry "Vanya" diýip ernarlady. Ivan Vasiliýewicz entem olaryň ýygynyň golgulap durdy. Ol aýalynyň ýugdaýynyň pozulýanyny bilip elini galgytmasyny goýdy. "Kime golgulaýaň? Allah jany gözümizi baglap maskaramy çykardy." Gazanç. Bar sowully. Bir hepden aşyryp Ipatow bilen Tanya şäheriň merkezinden bir köýne jaýdan kiçik otaw görmäge gitdiler. Ipatowyň öz aýaryny alyp gudaşlyga barmagyna Tanya akyl ýetirip bilmärni. Bilýärmi, bir göreýmäge şeýle düşünükse hiç delilsiz edilýän işiňem wagt geçmegi bilen getirýän peýdasy bolýar. Men pikirimçe, bir soňky içki gapma garşylyk ýeňmäge gerek boljak. Onda bir de logikaň dowamy-da. Muny soň wagt gelende düşünýärm. Olaň görýän jaý 3 otogly kwartiranyň görnüşindedi. Otogyň giň bolmady, petigi belentdi. Jaý 3 otoga eýilgi diýen pensioner aýal berýärdi. Jaý jan maşyna dogry böleňdi. Her kime garap bir çüňçüga ýeterdi diýip Tanya begurun dinledi. Ipatow ýokardan geçen suwuň eýerine tinkezin dikdi. Jaýyň aýnasy howla tarapdy-da, gün düşmeýärdi. Bir ýüzüň diýwary tutuşy penjiretedi. Gazal kerpiç öýrlenini hapady. Mebel lalaşarlykdy. Ipatowyň halaýany köne tipledi. Marfadaýdy. Buluň barsyny aýryň diýip Ipatow görkezme berýärdi. Dürli eskilerden edilen bede goşlaryny, ören tagamsy suratlary, ýene-ýeneler aýyrma görkezýärdi. Bir diwan duruşuna tagta bitidir aýrylmyny. Oglum men onu nire aýryn, goýary ýer ýok. Wilhan adyňyz, ýeýdiňiz bolarmy? Gynanmaň. Biz size öz mebelimizi galdyrarys. Ipatow Marfadaýdan ýanyna baryp gapçygyny çykardy-da, eliniň tersibiyle sanaşdyryp oňa epesli pul uzatdy. 1 ýyl öňünden berýän. Wak oglum edidim. Men ýahyl zady gül ederin. Siziň göwünüňizi ýarar ýaly ederin. Yaraýamy diýip ol Tanya etdi. Hawa, iňe saat işe ýakyn. Tanyaň ýüzüne oturupdy. Öýýese bir eline bedreýany beýlek eline hem eskini alyp geldi. Tanya goşlaryny ýalyşdyrmaga durdy. Çemedanyň bir tagta kagaz açdy. Onu Marfadaýda ýerden götürdü. Tanyajan, munyň ýüzi suratly, gapdaryna da telefon bilgisi bar ýaly. Ipatow Tanya tarap gözüni alatdy. "Zıňk goýberň, Marfadaýda" diýip Tanya haýyş etdi. Emma onu garrynyň zyňasy gelmedi. "Mehribanym, men başym çykanok, belki gerekdir saňa." Garry çykurany Ipatow "Mümkinmi?" diýip suraty ýerine aldy. Onu ünsüsiňlap başyny ýekady. "Muny kim saňa çekip berdi?" Tanya sesini çykarmady. "Geň. Men seni hiç wagt bolşuňda görmänim." O suraty eýesine gaýtardy. Basym buzaga jaý tanalma derejede özgördi.
Başka mebeller durdu. Diwarda yumşak ışıklı bir näçe şem durdu. Orta owadan hali ýadylgydy. Ýokardan suw geçmedi galypdy. Barda dürlü şişeler bardy. Dürlü kosmetika boýaguly, atyr dokuýly, trilyaj bardy. Diwar kartinler beýärdi. Olaram gyzyl reňkdedi. Garmady renk ýokary güýjüň çeşmeti. Bunun renki diýip Ipatov düşünürýärdi. O renk barada özüniň toplan netijelerini aýdýardy. Ol Lüşeriň taýýarlan sowallary boýunça tanýan taýynlaýandy. Ýaşdynanlar ilkinji ýerde sary renki goýmalydyrlar. Olar söýgüýüniň haranmagyň nişany ýa-da gök renki kalbyň rahatlygynyň ya ýaşyl renki durmuşyň ögüşgüni, ötüşüň saglygyň nişany, Tanya bolsa malinanyň renkini goýgyrmy diýen halyaýdy. Tanya Ipatowyň sowgat beren kimono haladynydy. Oňa bir ýüpek parça ören ot gelişýärdi. Toglan zırap aram sadyň astyna tant edýärdi. Ipatow orada baryň öňünde oturup oňa nähili oýnamalysyny öwredýärdi. Ünsüňi buğdunda jemle, şeýle, gowy, gapkakylly. Ipatow ünsüni bölmeli boldy. Hawa Marfadaýda gapyny salyra gaçdy. Spartak Mahmudowyç, edildilerim. Siz soraýarlar, men siz öýde diýdim. Ipatow daş çykyp, ýygyna bir şöpürlegi düşürüp geldi. Tanya görünnün, onun Kazbekdigini tanady. Emma ol Tanyan tanymady. Ol gylly ýerleri bilen diplomatyň tutuwazynyň bir kysymlap durdy. Oturuň diýip Ipatow oňa stul uzatdy. Tanya, şu gök papkadan işi beril. Ipatow içki pikirini basmarlap mihmany syýynlaýardy. Tanya oňa papkan tutdy. Näme diýseňizden Kazbek, bagyşlaň. Azamatyş diýip Kazbek oňundan sözüni ýatladyp, Tanya şu fikirde etdi-de, stulla gelişik soýkany jüredi. Kazbek Azamatyş, Tanya bir de piýat vermezmi? Yok, yok. Tanyanyň daş çykaty geldi, emma Ipatowyň içeslegini duýup berdi haklandy. Barıp sady açdy-da Ipatowyň ýeňsine oturdy. Siziň işiňiz dogurdaky iş zat däl. Siz maňa düşünýäňizmi? Hawa, Kazbek ýalaşyk bilen başatdy. Muny bolar derejä çekmeli. Kazbek ýene başatdy. Men düşünýän. Men öňünden ähli şerte kaýyl. Ipatow sesini çykarman onu dinledi. Kömek ediň maňa. Sizden towukka edýän hut, şoň şüýnem men sizi ýutdýan. Bir işiňiz Ipatow madal ýürüşürdi. Noýabrdan bäri bolmaz. Men razy öýräňok. Siz düşünýäňizmi? Hawa, men habarym bar. Kazbek tiz ýerine galdy. Tany birden galşap gitdi. Ol Ipatowyň öwredişi ýaly, oňa ýeňseninden duýgudaşlyk bildirip oturdy. Ol birden bir ýerde nähili hapyşyň amala aşýanlygyny duýdy. Ödem muňa şaýat bolýardy. Bir bölügini häzir. Galanyň soň Ipatow paragat hem argym göwnüle aýtdy. Ol Tanyaň özüne garşydygyny duýdy. Kazbek Tanyadan gabanyp diplomatyny keterek tutup başlady. Bir çüçek kanýagy süýşürip, aşagynyň bir topok pul çykardy. Öň sanamaga ýetişmedik ýaly gysgaçyk barmaklaryny tüýkürip sanamaga durdy. Ipatow ýüzüni tutup ýerine galdy. Aýnaň öňüne bardy. Kazbek pulny sanap boldy. Ipatow bärdine uruly. Kazbek oňa pul uzatdy. Oň dodaklaryny aljarangy gilgirme gaýmalaýady. Ýaşykda goýuň diýip, onun çekinýänini ýaşyrman Ipatow görkezme berdi. Diýilen ýerde pulu goýup, Kazbek ýene nämedir garaşdy. Diplomatyny ýazyp, çüýşerini çykarmak boldy. Inni kerekli şers. Ipatow gurrun utorunyny ma'lum etdi. Ol mihmanyny gapyň agyny çenini uratdy. Oktýabryň ahyryny telefon edin, hoş wagtyňyz. Ipatow wanna baryp, elini gören arasy ýugdy. Tany entigim öz ornuny doňgorda şol oturdy. Kalbyna bir ýaramalçylyk bardy. Ipatow gelip, oňa seretmän oturdy-da gözüni ýumdy. Ol şeýde oturup öz gujdanyny köşüşdirýärdi. Sen nädip? Tany içki tolgunma bilen tanraklap başlady. Ipatow gözlerini salyra başdy. Onu ýanyna çagyrdy. Ol ýanyna gelende onuň ellerini alyp taýlyk edip gowşady-da, onu da ýerine üstüne oturtdy. Mehribanym, men düşünýän, öz jydam çekerin. Muny mene demek, öz intellektual derejem bilen amal aşyrýan. O maňa tebigatyň beren baýlygy. Men bolsa onu tatýan. Oň maňa gelişmeýänini oňat bilýän.
Onuň maňa nähil ýakymsyzlygyny sen bir bilsediň. Ýürek bulanjy. Ol başyny ýakady. Taniýaň egine başyny urdy. Emma näme etjek Tanya? Aýt, näme etmeli? Ne edip ýaşamaly? Durmuş mejbur edýär. Pul. Men görse onu ýigrenýän ahyry. Ipatowyň günäsini dogry boýun almasy Taniýany ýumşatdy. Inni ýamyň niw sagyrýady. Onuň takır kellesini sypalamaga durdy. Elbetde men peýdakeşlik. Al satarlyk bilen meşgulanmaýan. Mendiň öýü azap hakym alýan. Bu halal gazanç. Inni Ipatow özüni aklaýady. Tanya jogap gaýtarmaga ýetişmäke Kazlowyň sesi geldi. Indi koridorda enemjan, men özüňiziňki, sizinkiler öýdemi diýip gaýrýady. Salam ýaşlar, ýurduňyz gutly bolsun. Ýokor hakykat. Şäk bolanyny iň täsirli zat hem ziýanyny päsil birji terişde görülýär. Kanýag Spartak güýç çeşmesi saýýa. Ol keypin götürjü şähtiň açyjy. Ýöne keypin götürüp belli şäge ýetende ýene dowam etdirdiň, bete gaýdy urýar. Soňra seni ýere ýadýar, gaýtardýar, gusturýar. Täwislenlik ýasama ruhuň götürjü güýç, soň senden aralýar. Ipatow kanýagyň höýürini görüp manitapyny açdy. Onuň saýlan saat ýöne bir saat bolman, şöwket saatydy. Lawdy mewjukturjydy. Başta elbetde girişilýänçä o diýenlerli. Soňra bile o duýuga aralaşyp başlady. Mewjugyan adamyň duýgularyny aňyny dugurdy. Tanya garmydy haladyna patardap uçajak bolýady. Ipatow onyşy durkunna, boý synasynyň tögerege ýuguşyny atyp durmagyny göresi gelýärdi. Halat oňa şeýle düşünmlidi. Ne bir ýerini gasýady, ne giýindi, ne uzun ne artykdy. Edil tenne ölçerip dokulan parça meňzýärdi. Oňa söýüw hem buýsun seçilýärdi. Onuň iňsemek ak boýunyna altyn dynjyr ýelpirleýärdi. Taşy ýeňdedinledi, gysga gyrkylgydy. Gulagynyň uzunyna göz ýaşary kinni wanja gulak kalka ýelpirleýärdi. Ol içki joşkunyň mewjugýanyny bilip, erkekler ýödüne köşgürmek üçin çarrak ýelgirdi. Ona maal görüp, "Oglanlar, oýnatym gelýär" diýip nädirge aýtdy. Ipatowyň dymyp radylyk bermeginiň peýdalanyp, Kazlow onuň bilen tanta çykdy. Tanya şahatlanyp oýnaýardy. Ol saatyň ähengine toglanyp, Ipatowyň öwredişi ýaly ähli duýgusyny buutlaryna geçirip oýnaýardy. Tant edip Tanya Ipatowa goleleşdi. Ol Spartakyň golundan çekip, ol islemede tanta çagyrdy. Saat has şowgyny hem orta çagyr jeňlenýärdi. Ipatow intellektuallyk derejäni synyrmaly därlise bir köwrüm öwrülmeli boldy. Tanya da onu hem Kazlowy iki erkegde göwün galma derejede özüne çekýärdi. Bir tellemden Ipatow özüni kursa atyp, Tanyasyna gonş bilen teretmäge durdy. Arym saat ýeňlenýärdi. Haýyrly. Tanya bilen Kazlow tant etmän howada ýuwaşça gaýyp ýörenýärdiler. Pavel birden Tanyany dostunyň aşnasy ýerle dinan şekilini gördü. Onuň teniniň gyzgyny, ýüreginiň çykýan howry Paveliň başyna ýa urdy. Onuň Tanyany gujoklap duran gollary gatap, içe çeki urdy. Tanya bir täsir duýdy. Şondan Kazlow ony öýüne gasmasyna has güýçlendirdi. Emma gözi Tanyaň hereketini ýerleýärdi. Tanya nähil goranjagyny bilmän Ipatow seretdi. Ipatow bolsa ora ünit bermeýänlerden Kazlow burnuny Tanyaň saçlaryny getirdi. Soňra aşagyraga düşüp gulagyny ýyskap başlady. Ol ahyry Tanyany berk bagyryna basyp oň boýunyna okşady. Tanya munyň çyndan edilýäne düşünmedi. Syny üçin oýundan bolaýanda diňe ýödüni halat etjek bolýardy. Emma Pavel onu goýberlerdi. Bütün durky bilen Tanyany ýödüne gatypdy. Başyny akyl huşuny ýitiripdi. Spartak diýip Tanyaga ýegyp ýetişdi. Spartak olara teretmän ünfü başga ýerdedi. Goýber diýip inni Tanya gaharlaýtdy. Pavel bar güýjüle onu bagyryna basýardy hem dowdowunyň oşajak gulçaýan edýärdi. Bir başartmadan ol Tanyaň birden gujoklap ýokary götürdü. Tanyajan. Tanya aýaklaryny kelemenne diýdi. Goýber diýen men saňa goýber Pavel. Pavel ýüzüni onuň döşüne ýokady. Şo ýakarada da Ipatowyň hereketine göz asty bilen diýdi. Ipatow bolsa gymyrlany okdy. Oglajuk. Kazlow bir haýalyk bilen ýerşarýady. Ipatow şahat edenden Kazlow onu goýberdi. Tanya üst başyny dödüşdirip baryp saat düşürdi. Sen ayal nähili howurly. Kazlow gödögrät degjan gorup gapaý ýöneldi. Su içip o adamy söndürmesem, Tanya Spartaga ýigrin süren teretdi. Ol ýerinden galyp
Tanyan mehil uzaklığı edidim. Tanyon yerini kakıp koyverdi. Öyküleyen mi? Men sen sine ap görýän ahyrı. Yalan. Ondan men sen sine geçirýän towşan juň del. O birden ki şeýle bir gıýgyrdy gölün ösesinden öýdi gorkdy. Bolýa. Men seni iki täňden görmekçi boldum. Bören ýokmy ahyrı? Ýogsa baýryň gymmadan nädip biljek? Zat elinde on hümmeti ýok. Oňa haçanna başgalary hyrdar çykanna, şonu öz zadyň gadyr hümmetini duýup uğraýan. Pavel geldi. İçeriýeňle diýip baryň ýanyna baryp rüýümkynda bolurdy. Tanya kapa tarap öwürli. Sen nire? Gel içelle. Men tedişi beriň. Tanya başga söz diýmän daşykdy. Pavel rüýümkyndan alyp stoluň başyna oturdy. Diýipli zat ýok diýip Kozlov hadabat berip başlady. Oň iş meselesi ýerber. Ähli zady barladylar. Düşünýärmi? Hiç de tapmadylar. Ondan onun hususy durmuşyna geçdiler. Asyl görseler, ol haýhydyr bir bag ekýänniň şühili birleşigine giripmiş. Şeýdip aýlaw ýoluny gadan geçecek bolup. Bu habarynyň ipatyny hiç şil täsir etmeýänini bilen Kozlov başga uğraýdyrdy. Onun başga durmuşyna degişli gıýbat bar, ipatywdym ýady. Onun aýagyny uranyny görüpdirler. Goňşular tasdiklejakmyş. Hadap bermeli bolur ahyryn. Tanya koridorun uğrunak aynan öňünde durup, içeride ulan gurrun reşdiýärdi. Ol diýden ýumruklap oturşyny bolup bilmez. Ananmaýan, o beýle däl ýok. Ol asla beýle dälip gaýtalýardy. Tanya kalbyny rahatlyk aralaşdyryp, ellerlen ýüzüni ýapyp sekundlarça oturdy. Soňda ordan ýerini galyp saý urady. Arynlykdan aýaklary ädilmejek bolýardy. Ol bosawdy haklandy. Kozlov oňa bir papkan tutdy. Bir abiyet kowyň işi. Çarşenme açenini köpeltmeli. Tanya guluğunun eşdiyanınan man donk bağlı. Spartak bir näme boldy? Sen ne edip beýledip bilýän? Spartak onun içki gadabyna üns bermän. Tanyaň elinin pap kanallydy. Stoluň üstüne oklap goýberdi. Ol Kozlowyň ýüzüne etdi. Kozlov oň diýmek bolýany düşündi. Bolýa ýaşuly men gaýdaýyn. Häzirlikçe hoş. Tanyajan elinden oşaýan. Kozlov gitdi. Ol iki şak galdylar. Ipatov Tanyanyň uzaklap öz ýanjagadan oturtdy. Bu näme? Men düşünem okla diýip Tanya aglamjyrady. Bu gujdantydyk ahyryn. Düşünýärmi? Mehribanym. Haýsy zat ahlaga degýän bolsa, ol ahlaklykdyr. Ipatov düşündürüşini dowam etdirdi. Bir gaplarynda ahlak bolsa-da, ol günä däldir. Günä öz ahlagyna geňeşmän. Kedekiniň görkezmesi bile hereket edende bolýandyr. Sen bu bolýan rahatlary adaty ahlak gülülşeýärsiň. Öz pikiriňe de ermek gerek, Tanya. Öz-özüň bolmaly. Biziň her birimiziň etmeli işimiz öňünden programma düzülendir. Biz şonam hiç bir şüphesiz gorky amala aşyrmalylar. Özüňi arlamak ahlak gelişmeýär. Ol hyýrsyz her zat edende de öz genotipinden aýrylyp bilmersiň. Gaýta ýazgyda kaýyl bolmaly, tebigatyň talaby şol. Tebigat talep edýän bolsa-da, ol ahlaklykdyr. Munyň baryny kadaly ýagdaý taýmaly. Sebäbi tebigat bizden, ählimizden million esli akylly hem taky. Biziň işimiz oň buyrugyny berja etmek, oň kanunlaryna boyun egemek. Her kimiň öýe durmuş ýoly bardyr. Ýöne ol öňünden takyp etdilendir. Adamlar bir epet maşin bolsa, her kim onuň bir nurbotçugydyr. Her kim öýe borşagadan berja etmelidir. Diýjek bolýanym. Durmuşyň derulugyny tarap gitmeli. Öz ýoluny ýöz etmeli, işiň berja etmeli. Sen ýoluň bolsa güni birin öňünde duran derulukdyr. Sen ýoguz. Muny sen aýdýanmy? Beýle akyllendiňe ýüzle zatlar görüp bolar. Bu oňat bir ýerbet, bir dost garaýşy, bir düşman nazary. Ýokary hakykat. Biziň ahlagymyz heredip duranok. Şonuň üçin ýokary hakykatdan köpler gorkýarlar. Hatda o hakda dil ýarmaga da gorkýarlar. Adaty adam, öz tebigaty boýunça jomardym däldir görýän. Ol haýwanlar ýa duýgusynyň, içki küýseginiň emri bilen ýaşaýanlar. Ömürlük şeýle galaýmalylar, emma galmaz. Onu öz-özlüğünde bolmaga goýmaýarlar. Eýsem sahylyk kimin öýe? Öň ýenjilenler ünlüýändir. Öz sahylyk bilen uğruny ýygyna gaýtarmak bolýanlar. Şeýletmek olar ýeňil düşmeýär. Ana Tanya, kim garankyda bolsa, ýagtylyk barda şoň ýygyrar. Bir ýöne perdedir. Tanya gözlerini ýumyp başyny tilkişdirdi. Özüň horlamak gerek däl Tanya.
Men şeýle diýenim bilen sen özüňi horlamagyň bet etmeseň hem aýtmaly bolýan. Belki şonunla teň ýagdaýyň bir näme ýeňilleşer. Dünýäde bolýan zatlaň äýlesi, ýöň aýdylan düzgünli bar ýa. Onuň sogulmak mümkin näl. Äýlesi, iň oňjak zatlary senin öňünden nazara alynan. Diňe umumy ýaşaýyşyň ýollary däl, her bir adamyň geçmeli ýolum öňden bellenen. Ödem şeýler gysby, hatda haýsy ýagdaýda adamyň nähili ýegneşik geýmeline şenini belledilen. Şonda haýsy ýolun gitmelisi, nähili pikirleri kellesine getirmelisi öň buyurulun. Onuň sogulma ýok. Men näme üçin gelejegi öňünden bilmeli diýädim. Men senin görjegiň öňünden aýdaýynmy? Aýt. Sana uruhu şökkünlük garaşýa. Ýöne ähleti sogulýa. Sen ondan halas bolmagy başarýasyň. Bolsa da ondan senin akbalyňa tegmiljik galýa. Galan ömrüň paragat deňeşerrak ýagdaýda geçer. Sen meni şu derejä ýetirerdiň. Biziň betbatlygymyzda kimdir başgalar sebäpkär bolmaly, emma özümizler. Himmeti öňünden ýadylan bolsa, onu ýaşamagyň hödür nämede? Sebäbi de ýaşamak buyurulun. Ondan gelecek biziň gözümizden ýaşarlan. Onu näme üçin göreşýäs? Kim bilen ılalaşyp gidivermelimi? Ilalaşmak sana ýazylmadyk bolsa sen ilalaşmardyň. Bu fatalizm. Men munyň fatalizm digini ýa-da determinizm digini biljek däl. Şigirenç terminlerden daşrak durjak bolmaly. 7000 ýyllary, 7000 tany näme baglanyşdyrýar? Nähriwan meniň biologum. Bir adam organizminde bir bilen ılalaşykly hereket edýän 265 trilyon öýjügiň bardygyny men sana düşündirmeler. Her öýjügiň öz borjy bar. Onu näme? Bir durmuşy oňodra geçip bolup durjaşýar. Ol buyuruluş şeýle. Täze uruş. Olam öňden ýazylanmy? O gutulgusyz. O biziň ählimizde ahyrdaman diýen söz bilenmälim. Özümüziň eklejimiz bolan ýeri enäni ýaraglandyrdyk. Ol özüniň ýok edilmegini islermi? Onuň özü bizi ýok eder. Ýaşaýyş ýok bolarmyka? Muny sen öz janyň süýjüligini duýup durkan aýdýasyň. Bu durmuş taň gymmat. Tebigat üçin bolsa, öz adaty işini bir jaý etmek. Biziň döwrümizde gutorýa, başga saýdanynda ýaşaýyşyň üç ömürlü ömürniň ikinji soňlanýar. Bir ýem daş atyr uturup durary. Şeýlelikde biziň demir asarymyzdan gutorýa. Näme üçin demir diýilýär? Töweregiňe seret. Diňe demirdir. Muny bilmek üçin peýgamber bolmak zerur däl. Maşinlar kämilleşip ýötüp köpelip barýarlar. Adam bola şo duran ýerine dur. Öýdürden maşinlarymyz özümiz ýok eder. Biz özümizi gutorarys. Biz ýeriň ähli şerweden sowaryp gutordyk. Nämeň hatyryna ýetdik? Men ahyrdaman tiýer gelerdi tasdiklap biljek däl, belki bir sellem saklanarys. Soňky ýerjik tupan ýeriň üstüni syýryp süpürip tekirläp goýar. Şeýlelikde ol täze başlangyjyň ruhy insanyň döremegini getirer. Ýeri gelen naýsam, ilkinjiler suwdan ölüp durlar. Biz wagtdan gideriz. Öziş öz ýolunda dowam etdirýär. Ol tahkik ssenari boýunça barýar. Maňa hiç de aýtma. Sen diýenleriňi dinlemek gorkunç. Hakikaty dinlemek kıyındır. Şondan töwerek ýalandan doly. Diňe hakikaty eşitmeseler bolýar, ony görmeseler şat. Hakikaty boyun almasalar bagtly. Ene şeýle mehribanym. Ene o bet wagtlyk iýener, muň hemmesi aýan. Hipatow öz ýöňden görjüligine berilipdi. Gurlaýady, gaýdusuzdy, dözümsizdi. Tanya gözlerini yumdu. Sen pikir etme. Men dünýäň ýumurulmagyny isleýän duýdum. Men ýöne öňden gelýän köne pikirleri eýirmegi halamaýan. Men howpy köpçüligi duýdurýan. Men ahyrdamanın geljegine näme üçin beýle ynamly? Sebäbi ýaraglanyşyk şoň alyp barýar. Diňe uruha ýol berilende, diňe uruhy ýokary göterip, biz oň islegine görä hereket edenmizde şonda ýerdäki ýaşaýyş dowamly bolar. Hipatow özüni Tanýaň diýdiň üstüne taşlap arlady. Tanyuşa. Men ýolum bulaşdyrdım. Özümi nädip dogry ýola saljagymy, nädip başymy gutarjagymy bilmeýän. Hemmesi hökman şeýle kesitlenäýdimi Tanya? Hipatow ýüzüni göterdi. 10 keşi biýüne edi, şäret eddi. Bu hasratyň barysy. Ähli bulaşyklar men kelläme giräýmelimi? Pikir etmeler, oýlanmalar. Pikirler gyzganyny jengel. Oňa aralaşdygyň şo ýygyň ýitirýärsiň. Meditasiýa gerek. Şeýle dälmi Tanya?
Men ýadadım, men ukladym gelýär. Öýkösi ägirt güýçli de boldy, tan ýumşady. Onuň barmaklary Ipatowyň çaly utup başlan gyrymdy kellesine galtaşdy. Ipatow ümsün boldy. Tani onuň başyny typalaýady. Onuň süýr depedindäki şähnijek ýaly tümmüjügi gyzynrýady. Ol tümmüjek barady. Spartak tutuş bir leksiýa okap, frenologiýany düşündiripdi. Şonuň bilen adamyň mümkinçiligini, ukuygyny kesitlemeň ýollaryny öğretipdi. Bikim? 40 ýaşly oglanjykmy? Diwanamy? Tanya, Spartak bilen duşuşan ilkinji günlerini ýadyna saldy. Oşonda muňa nähili gorky bilen teredipdi. Maşa da bolsa, düýbünin başgasy garaýş döräpdi. Ol Spartakyň sözünem pikirlemsinden kabul etmeliler. Olar oglanjyk diýipdi. Goý şeýle bolsun. Ýöne şol oglany 40 ýaşynyň bolarmy? Şeytanyň gazaby. Älimde güýt höküm sürýärdi. Ağaçlaryň tylla tary üsmegi Ipatowyň göwnüne alam berýärdi. Institutyň gapsyndaky meýdanyça tary ýaprakdan doludy. Direkleriň ýumşak ýapragyny basyp ýörmegi oňa lezzet berýärdi. Tanya ýerden aýal birazyň ýanyna gidipdi. Ipatow işine piyada gaýdypdy. İşine gelip, ol özüne zor salyp Kazbegiň dissertasiýasyny ýerine aldy. Şo wagtam gap kakyrly. Geliberiň diýip Ipatow işden başyny götürdi. Gap açylyp Abetkow göründi. Onuň ilkinji gedek gap kakyp gelişine Ipatow geň aldy. Gelin Ivan Petrovich. O paýçylyk ellen vermedi. Abetkow ören özgüripdir, horlanypdyr. Ogurtlar çöküpdir. Bolsa da özüni tutmaga çalışyp institutyň filialyny özüniň hojaýyndygyny görkezmäge zan edýärdi. Onuň çekýän jebir hereketinden gep sözüni bildirip durdy. İşler nesek? İşlerimi diýip Ipatow gaýtadan sorap, kine ýagyn ýaňyratdy. Ýaman näl? O etmek gerek. Abetkow talep edijilik bilaýtdy. Ipatow ýylim sırady. Oň ýaňysyny Abetkow agyr kabul edipdi. Ikide dedimdiler. Ipatow orunmasarynyň sözlerine garaşdy. Ahyram şu zaman gol ýazma ýaňydan boldy. Anonim ýazýarlar diýip ahyry Abetkow ýerini. Aýdýanyňyz näme? Ipatow oňa dostluk, duýgudaşlyk bildirmäge çalışdy. Görünüp duran töhmet bolsa da barlaýarlar. Barlany näme? Bir wagtlar sizem meşgul bolupdyňyz ahyryny şeýle işler bilen. Nähili? Abetkow ýuwdunny. Anonim karary barlamak, beýlekliň üstünden ýazylandary. Abetkow ýeýilip eginlerini ýygyrdy. Başga näme bolardy? Şeýle de Ipatow ellerini berdi. Abetkow lalaşdy. Tolgun ýaňyzmy diýip Ipatow sorady. Ýokla ýöne gaty gelişiksiz. Barlarlar. Tögmet üçin taparlar. Size tolguna zat ýok, hiç bir günäziňiz ýok ahyry. Düşünýäňmi Spartak? Köwle berseler kimden bir zat çagar tapmazlar. Emma düýpli bir zat ýok ahyry. Olar çygyryny giýingelip gidip oturýarlar. Mene bir öýüşimizde derňeşdirip goýardy öýdipdim. Munyň nähili edilýän özüň bilýän ahyry. Nähili netije gelen niteler olaň eline. Ýadyňdamy men seni az gorlamandym. Ivan Petrovich, bu zatlar ýeýem. Ipatow garşylyk görkezmäge çalışdy. Indi käbir zatlar ýitýän bolýar. Aýdyňlyk diýerler, o kime gerek? Aýdyňlyk men pikirimçe oňa tutulmaly. Gündüzüň ýagytynyň näme üçin gorkmaly? Bilýäňi, pamuk ýaly arasy adam ýok ahyry. Onu hatamyň öt. Haýretmän, ählimiz günäden taplanmaga, araslanmaga çalışarys. Bu doňuzlar işi filialyň umumy ýygynyna salmaga çalışýarlar. Mesele gelip gazetem goşuldy. Spartak, men seni ýekawr gerek gollamandym. Sen girliňlikde edip ýören işleriň maňa mälim däl diýýämiň. Sen jöwürük hem okultizm bilen meşgulanyň barada arda düşdi. Eger ol äşkar bolsa, sen bir ýerde işiň tamamlanýar. Abetkow kesini bir näme zanlanyrdy. Gorkuzak bolýaňyzmy? Abetkow Sparta udok hem gadaply teredip oturdy. Soňundan sowda da şeýle dedi. Gep onda der. Sen näle meňe ykbalym söýdülýär. Eger senden bir zatlar sorsalar ýa-da çykyş etmeli bolsaň, men taňa synymaýdym. Senin awtoritetiň bar, sen söýleýärler, sen sözüň. Ivan Petrovich, bilýäňi-de, men bu zatlar halamaýanlygymy?
Sen nazariyetinden şeýle, men hoş wagtyň, mumman özüň gör. Abetkov gitdi. Şoň bilen İpatowyň keýpi hem gitdi. Kazbeň dissertasiýasynyň işi ýöremedi. Ol koridora çykanyna Kazlow gördü. Ol gaharly iki ýana ýöreýärdi. İpatow görüp oňa tarap ýöneldi. Bilýärmi ýaşuly? Institutda derme bar ýa diýip gorkul ses bilen habar berdi. İpatow oň ýanyna saklanmady hem hiç tat diýmedi. Kazlow onu gapdarla urdy. Aşa geçäýip durdy diýen. İpatow durdy da ýollaşyna tinkerini dikdi. Aşa geçtiň diýip oň sözüni takyklap goýberdi. Düşünmedim. Düşünmesen hiç wagt biz diýip gürleme. Hemişe diňe öz adyňdan aýt. Sen onu ýaňdyrjak bolýarmy? Kazlow şo wagda rahatlandy. Elbetde on gürrüň bolmaz ýaşuly. Ýene munyň akylly gep diýip Spartak onu ýuwup ýöz ýoluna uratdy. Dur. Bine hil beýli bolýar. Men sen ýanyňa barmakçydym ahyryň. Munyň bir şäherini agtarmak gerek. İpatow jogap gaýtarmady. Güýdüň ahyrdy. Soňkuzy ýapraklarda dökülen agaçlar ýalaňaç gollaryny galgadýadylar. Institutyň agdyndaky ýaprak düşören meýdançam görkü ütü gepdi. Indi o ýerde talla sar düşök ýokdy. Tanya hossarlaryny inlemek üçin pasiýologa baryp gaýdypdy. Agar hasrata batyp aýnadan daşar gözläp oturdy. Tögerekde göz goýun reality ýokdy. Syýgdy, iç gysgynçlykdy, dünýä gapyşyp durdy. Onun İpatowdan aýrylşasy gelýärdi. Emma muny başarmandy. Aýrylşaýandy, gider ýeri ýokdy. Ejefi öýüne eltmejekdi. Bu onun başyndan geçen ykbaly. Ol Tanyanyň kakadyna durmuşa çykyp, göwretini şaga galyp, ilkinji kynçylyk uçuranyny at öýüne gaýdyp barypdy. Emma ejefi onu içeri goýbermänni. Ol bir näçe gedek at öýüne dorunypdy. Şolaň hiç birini de hossarlaryny ýüz tapmandy. Soňu bilen ähli zat ýer ber boldy. Wagt ötdi. Goşuluşyp bile ýaşaşyp uranlaryny hossarlarynyň şol gazabynyň dogurdygyny Tamara Prokofyevna düşünüpdi. Hossarlarynyň şeýle göwün edeniniň ne hakdygyny bilipdi. Ol häzir öz şagatyna da şo usullunýady. Spartak Tanyaň oýuna şoldy. Ahyryny oňa öýlenir diýip tama edýärdi. Şol ilkinji gedekki maskaraçylykly tawçulukdan soň İpatow oň bilen araklaşypdy. Tanya da hossarlarynyň ýanyna keýpine gelen okdy. Bir ýerden kwartira tapaýmak dillaň sat. Onu İpatowyň edýetine ýene sydap gidibermelimi? Oňa güýç ýok. Ol Tanyaň öňündäki büyük dönüşlükleri nädip döredip bilýär. Diýen sözüňe jogap gaýtaryp dur. İstlerini ýetmişini aklymaga da bahana tapylýar. Soňky döwürde İpatow onuň ýanyna teýrek gelýärdi. Bir hepdeden bäri gara deberen ok. Onuň daşanyň ýanyna dolananyny Tanya soň bildi. Zatlar çekip sular ýaly. Ol öz ýagdaýyny düşünürip İpatowdan gaçak bolýardy. Emma beýle mümkinçilik oňa ýetip etmedi. Ol hatda işini de görünokdy. Kazlow onuň zähmet urulgyny çykanyny ma'lum etdi. Göwrelilik bolsa eýem 4-nji aýyna gidipdi. Giyin köýnekde hem paltol gelmeli bolýardy. Tamara Prokofyevna mamy bolmaga taýýarlanyp agtyjygyna netlep köýnejik tikipdi, arlyk taýýarlapdy. Adam söýle bir näçe gede kalyaska ödläp şähere gidipdiler. Ahyryna göwünýän naşyjy import kalyaskasyny tapyp alypdylar. Tanya ahyr zaman Spartagyň depetine gowturulma göwünne döwdi. Oň öýüne ýetende bolsa özüne tanyş baskançaklardan ýokary galmaga gaýraty etmedi. Görnä ýerde diýen tama bilen hogulyny garagulla urdy. Hakykatdan umur görünni, özüm ýekedäl aýal bilen. Tanya bir kädim öňe çykdy da doňup galdy. Olar Tanyany görmeýänden bolup geçip gitdiler. Daşa bolsa, tumşugyny ýokary galdyryp özüniň häkimini aňladyp han bolup barýardy. Tanyanyň aýaklary ýere gömülenýärdi. Olar padiyeden içeri girenlerine Tanya eli bilen ýüzüni tutup ýydyna gaçdy. Kimsi dilme, aýagasy bolmakluk oň bagyryny paralaýardy. Bolýan jaýjagadyny algap gelip goşlaryny ýygynaşdyrmaga durdy. Zatlaryny ýygnap bolup Spartaga hat ýazmaga oturdy. Şol oturuşyna da ýerinden galman uluk ýaýdandy. Ol munyň gaçaky gelýärdi. Emma mazasy düýşürýän ýaly hiç gaçyp bilmeýärdi.
Gize'nin yarına birden Ipatif geleydi. Ol bir kedeki mihman ýaly onu köşeşdirjegem bolmady, özüni aklajagam. Gize'nin yarına näme üçin geldi, maksady näme? Ol Tanya üçin nämelimdi? Onu belki Ipatif'in özün bilmeýän bolsa gerek. Belki bir de bir ağırlarının biri sır. Umuman gizelikde ähli zat günnüzgüsünden başgarak bolýar. Adamın ukuýugy ukuyun kölegösüne gaplanan soň bolup geçýän zatlar hakyky däl ýaly duýulýar. Men munun artık çydamy ok, men munun artık diýip Tanya gaýtalýardy. Sen meni näme ýurdun aýt? Sen näme üçin beýle zalim, men sana näme etdim ahyry? Ipatif parahat oturup onu dinleýärdi. Men näme etmeli? Çağany galdyrjak, bir özüm eklejek onu. Ipatif başyny ýaýkady. Spartak, bir de azar ömeceğine söz ver. Yok. Men erkim elme ver. Beytme. Goy ver, yalvaryan sana. Men özüm gidip bilemok, onu güýjüm ýetenok, düşün. Men näme etmeliligimi, näme edip ýaşajagymy bilemok. Menin güýjüm ýok. Sen men başyma aýladың, ýolumy ýitirdiň. Spartak, haýyş edýän men sen nämeňe gerek? Sen menden aljagyň aldyň. Indi maňa rahatlyk gerek. Sen bile men däldirärin, onu aýan bilýän. Sen başgasyny oňadan tapardyň. Oňatsa gaýdyr köp ahyry. Bir sen üçin hiç tat. Göremeni, häzir arwa höwürlüm. Meni saklasaň, ýene aladan artar, o näme gerek? Sen şahsiýet, sen geni, sana işlemek gerek. Sen dünýäni boýuna gidirmeli. Men hiç kim düşünýänmi? Indi men sen garşyňa geçjek. Menen sana garşydaş bolmaz. Sen öz güýjüňe deňeçer garşylyk gözle. Meni bolsa goýber. Ipatif başyny ýaýkady. Birden Tanyaň kakyn tutdy. Ol gıýgyryp özüni horlap başlady. Goýber diýen. Beýim Ipatif täsir etmedi. Sen meni ağlatdyň. Inni bilýän. Sen maňa hiç hasan öýlenmersiň. Öýlenjek diýende men sana barman. Ýöne sen näme üçin? O men boýnumdan atlyşýar diýip ezem ağlatdyň. Eýsem şeýle dämi? Ipatif ýylgyrdy. Yalan. Tanya gyzyp oňa garşy durdy. Kim restorana çağırdy? Menmi? Oň näme aýby bar? Oňa diňe bir manada düşünüp bolar. Aýdýanyň näme nädip beýdip bilýän. Bir adamda şeýle dürlü ýüz nädip ýaşap biler. Onu soňam Tanya titrep başlady. Eýsem sen haýýar dälmi diýip Ipatif ören sowukkanlyk bilen öz zeherini haýaty döküp başlady. Kim häzir titrep durun? Tanya stol ýumruklap, kellesini tilkip egninen gaşyrajak bolýardy. Munyň üstüne de Nimfomanka. Kazlov filin oyunun ýadyňdan çykdymy? Wirowda eden işleriň bilýärmi? Tanyaň agada söýledi. Allah jan. Belki sen o zatlary men itberen diýändin. Şeýlemi? Ýoş aram ses bilen Ipatif dowam etdirdi. Biri burgura iteklerine gidivermelimişmi? Öz kelläň niredi. 70'ine özüň jogap bermeli. Kelläň eginiň dahyryň. Ýylyň kellesini olup bolmaz. Hudaý saklasyn, towa. Sen ýarlar nädip yer götürýär? Tanyany üşütme tutuldy. Ipatif turup aýanyň öňüne bardy da tutuýuny açdy. Aňyrda dünýäni gaplap duran garaňky tümlük bardy. Ol munam az görüp aýanyny bir näme açdy. Daşaryň tämiz howasyny dem aldy. Gizelik taňdana tarap howlup barýardy. Ipatif aýanyň öňünden aýrylyp şilim otlaryny. Ol Tanyaň togulun ýanyna üns bermän kürsüde oturdy. Aýagyny beýle kaýaryň üstüne atyp, oň bolşuny sýnlamagy durdy. Tutgoý togulup inne Tanya düşekde ölü ýaly gymylasy ýatyrdy. Soňra ol ýeriniň aldy. Emma içinden tutan tow onu täzeden bükdi. Ipatif oňa oturuşda turmagy kömek etdi. Gatagar berýärmi? Dip barmazy bilen oň garna dürtdi. Ol öňki Ipatif tanajak boldy. Sesem öňküdi, mulaýymdy, elem ýumşakdy. Birden Tanyaň kellesine täze şaklama geldi. Sen agra togulanyp ol garşydaşynyň ýüzüne teretdi. Sen muny düşürçek bolýarmy? Ol ýemedeklap Ipatifyň ýanyna bardy. Şo meniýetiňe jogap ber. Ol agzyny açyp Ipatifyň aýagynyň dişledi. Tanya, biz şahy üçin howlukmaly bolsak gerek. Sen ganhor. Entek bardak oturup baranyk. Häzir men ýagdaýym gowy däl. Sen bilen dalaşyp bolmajak belli. Sen maňa düşünmedin. Tanya agzyny açyp haýranlar galyp garşydaşynyň ýüzüne teretdi. Sen beýninde gara diwar bar. Onun geçip bolanyk. Men synanyp gördüm peýdasy.
Yaşatım gelin ok, ecezan, yaşatım gelin ok, Tanya bağırdı. Göwrelliňi aradan ayırmak gerek Tanya. Ol gözlerini elek şelek edip, zaýyň içinden pysyk gözledi. Pysyk gözledi şönde onun garba balıp döşüne diredi. Ipatow on elini tuğlamağa yetişti. Tanya bolsa güýjüne baryn edip onu uruýady, diýişdirýärdi, tiltilýärdi. Emma Ipatowam gaýdarlärle, ahyry pysyk on elinden gaňryp aldy. Gerek yerine bararyn. Bardady aýdaryn. Bardady, ol gaharly tamraýady. Sana özüň bejertmek gerek. Ol entegem Tanyaň elini toglap tutup durdy. Onun köşeşörünü, gaharynyň gaýdaryna garaşýardy. Tanya titrep ahyr güýçden gaçdy. Ipatow onu diwanyna ýatyrdy. Plet bilen aýaklarynyň üstüne örtdi. Daşardan ýagtylyk bildirip uratdy. Onun göwnüne bolmasa horozlar gyýgyryn ýaly boldy. Ol bir sellem öz ýerlerine seredip oturdy da turup kapyny açdy. Kapyň arkasynda Marfa daýda durdy. Elbetde kapy diňleýäni belli. Tiz kömegi çağırsaňyz da Tanyaň ýagda ýagyr. Häzir ýedidim, häzir. Hyzmata gaýym bolup garry telefona tarap ýumrukdy. Ipatow portfelini alyp gapa geldi. Baskan soň ýanyna günlük sırasy bilen ýagtylanyp duran ögrümde bir sellem saklandy. Ümtümlükdi. Jaýdakylar paragat ukuda ýatyrdylar. Ol podýezdin gapysyny açyp, daşaryň sowuk kowatyndan öýkeni doldurdy. Maşinjygyna minip onu otlady da bir kiçirek ögrüm etdi. Şäher boşlugdy. Svetforlar işlemeýärdi. Tanyaların jaýynyň golyna gelip saklandy da maşina sürdi. Haýr etmän, tiz kömek maşiny göründi. Ipatow 10 minutluk meditasiýa berilip, ähli aladasyny tolgunjyny gözünden çykardy. Ol täzeden özüne dolananyny, iki elden garny gujoklap gelýän Tanyany tiz kömek maşinine mindirýärdiler. Gara suw. Zali Google gaplady. Ýowaş ýollaşlar, başlykly gedici, milleti köşeşdirjek bolýady. Ipatowa söz berilýär. Şopur tutsaly ümsümil garalaşdy. Agar pikirin astyna oturan Ipatow şo wagda ýerinden galyp bilmedi. Bir neme sabyrsyzlar onu eýýäm gözü bilen agtyryp başladylar. Ipatow haýyrlyk bir ýörep tribuna bardy. Depetinde bir okura suw saklaýan ýaly parahat kafedra çykdy. Zala nämerim nazar aýlady. Biz adamy öwrenýäs. İlkinji nowatda da özümi de öwrenýäs. Ipatow tankydy öz adyny öwrüp köp zat aýtdy. Ol özüni paş etmekligi ýuraýdymyka? Ýa-da öz tymsalyna beýlekleri nazarlaýamyka? Tutuş kollektiwi tankytlamak ýeňil iş däl. Onu muňa etdirmezler. Köpüň garşysyna gitmek aýrygan işdat. Özüň ak kuş bolaýanda da köpçülük özüni dil ýetirtmez. Onu etmek özüňe jeda almak. Ipatow zala şuhul nazar aýlady. Men dostlarym size alim diýip bolarmy? Siz beýniňizi öle ýaşaýakaňyz, ansan beýniler diýip bolarmy? Öňüňde seredin. Şonu siz pikir paýhasyňyzyň beýniňizde diýpäňizde däl, ondan has aşagyrakdygyny göz ýetirersiňiz. Binähir maskaraýyjylyk diýip sapatyndan hormatly alma çalyndaş bir ýere oturdy. Onu töwerekden gollan bolmady. Ol aýdanly gaýtalap ýerine oturdy. Emma onu Ipatow gulugynyň duşuny geçirmedi. Siz näse atmosferda ýaşaýaňyz? Ýeti duýguly organizm bu hapa bir sagadam sızamata gerek. Emma siz ýaşaýaňyz, öwrenişýäňiz, stressýäňiz. Ahyry biz bolarsyňyz ahyryn. Arabador gepi ýigrenji, gıýbatkeş perimbet edin. Yer bolýar. Abetkow şolay diýen birleşmäňize bir kawruny giripdir. Menen gollamok. Emma onu düşünmek mümkün ahyryn. Adama yer gerek bolupdyr. Bagzagaz baksa, farky näme? O zatlar söýýär, munty oňup bilmeýär. Eýsem jinayetmi? Minnetdarlykdan ýa Abetkow'un gözlerinden ýaş togulandy. Müň bir razylygynyň alamaty hökmünde ol başatdy. Olun ha öz ýerine dälliseňiz, men daraşýan. Abetkow'un göz ýaşy gowlady. Kazlowun geçdi dagy ýeradi. Ol ören oňa temalaryň bir näçesiniň ýoguny ýanny. Hawa, o muny bilip etmedi. Ölmüň öňe gidenne Ivan Petrovich benne günäkärmi? Zally ýeňiljek gülkü döredi. Kurşatow bolmaklyk her kime berilmändir.
Oňa derek bir ören zomardy adam, yürekdöş, bir topar zady görmezlige salýar. Şolam oňa hemmeler tarapyndan gowy örilmegine şert oýarýar. Alalaşaýyn. Munuň özüm tebigatyň içileni. Bizim köpüýümüz munuň alalaşjylygyny başaryp bilmezdik. Ýöne gep onda däl. Gep dawady. Hakygatdanam huplat. Dawany turýanlar, şu gürrünler tap ýörenler jelasyz galdyrmaly däldir. Men muny talap edýän. Arabalar gepi kim tapýar? Goý hormatly komissiýa meselen şu tarapyna üns bersin. Kazlo büküllü. Ilmi işgär Pavel Kazlowyň ahlak dünýasy bardy, käbirde aýdasym gelýär. O meni şoňa çekmek üçin maňa ýututdy. Belki o meni kommunalkada bile ýaşaýan goňuşdy bilen gardyşdyrdyr. Dawa gözleýän ähli ýagdaýda dawaga bolup galýandyr. Hareketmede Ipatov ýüz gözüni bürüşdirip bir gyrada durdy. Kazlov gelip, "Sen kimdiňi sak senede uğradım kadardan," diýip diýişinden taldyrdy. Ýöne beýle derejede öýtmändim. Ennesi da, ýa-da menem käbirde aýtmakçy. Bir gaýrat et. Özüm senin haýyşyçyk bolup durdum ýaňam. Ýagdaýymy özüm sırşyrmlaşdyrdym. Boluşum özümiň ýüregim buraya. Kimdigimi bilsek ýeňirrak bolar. Kazlov uğradı. Ol ýyzyna gaňarlyp şüwhel teredip barýardy. Şo wagt oň ýanyna Betkov geldi-de, oň eline gysyp bir zatlar diýmäge turdy. Bet wagtlyga usuranlar nire? Haýsy ýany ýüz tutmaly? Umydyny uturanlar ruhdan düşünür kime ýüz tutmaly? Olaň hasratyny ýeňletmek üçin kim ara dedi? Kim nirede ne edip 100 miňler suruhdan düşenden aladasyny kanagat bile bölüşýärler. Aňatyna ýetdirenler näme etmeli? Olara kim ýardym eder? Adamlaryň şahsy bet wagtlygy bilen haýsy idara meşgullanýar. Müňlerçe öz janyny kassetmekligiň günäkärini ýeredi. Bir sebäpkär bolmaly ahyryn. Bu güllä besmeklige däldir. Bu bol telkilik, artyk düşüklük dälmidir? Helakçylyga bet bagçylyga jogap ýokmy? Bir hepden soň Tanýany kedelhanadan çykartdylar. O bet bagyt bolsa bir gyrada ýentep ýördi. Öýlerine bir göz aýlap, etekde ýatan zibilhanaň üstünden bardy. Üstüne bir gedek gar örten zibiliň içinde maýrylyp ýemşerlen maşynyň kabinaty görünýärdi. O şeýle bir ýenjilip durgöli, barmak degre ýar abat ýeri ýokdy. Tanýan göwnüm şoňa meňdiýärdi. Çeşňep ýaşýardy. Ol şo ýentep ýörüşine piwo satylýan dükanyň üstünden bardy. Hapaçylykda adamlar oturup piwo içýärdiler. Ter hoş bolup iki ýana ranjyraýardylar. Tanýaňam piwo içeri geldi. Tä ýykylýan çaý içip bir tellemlik özüni unutusy geldi. Näme bolsa şo bolsuna urup özüni unutmak istedi. Şo meýlem ony bir ýere getiren bolmaly. Emma haparaga ter hoşdan porsu ýetanasydaman aýdyna görüldi. Soňra oň alyny ajaýyp bir jaý peýda boldy. Onuň ýokardy gümmözdüdi. Gümmödüň üstünde boldy has bardy. Ýerilgen agdyna bir garryjyk durup bir gelýänlere şem satýardy. Tani on gapdalyň geçdi. Ol hiç haçan mesçidi höwes bildirip görmänni. Haçan ýaşlar mesçide gatnap bu kadaly ýagda ýöwürlenni, ol Ipatowa taşypdy. O bolsa Tanydaky dine mesçide bolun barja ymtylşy da urudyp taşlapdy. Ol şäheriň iň ajaýyp jaýynyň duşundan geçdi. Ýerilgen depedinde albaylyk patyrdaýardy. Zaýdan bolsa geýnüli çinownikler çykýardylar. Ýeňine kostyumlar logurdap, galstuklar oňa şaplaşyp durdy. Olar ýalpylap duran gara maşynlara minip tiz gözden itýärdiler. Olaň öğrenmeykim döwlet işler bilen başa gaýdygyny tany bilýärdi. Ahir ol at höýüne, öýdogan jaýyna dolundy. Seniň psikiatra görünmegiň gerek diýip ejehi iňillep başlady. Tany bir zat isleýärdi. Oňa azar bermesediler. Ol bir özüni rahatsady. Eje meni günüme goýsana. Haýşy diýen ýalbarýan. Ol ýürekden ödürenni. Tanya. Tamara Prokofyevna oň ýygynyň galmady. Sen akylyňdan azyşan ýaly, saňa dogtora görünmek gerek. Ene gaýdynyň ýagdaýyna gaty gaýgylanýardy. Onuň pikiriçe, ýa-da gaýdyny medisina kömek berýärdi. Wagt ýetirsen giç boljakdy. Ol şu pikirine berk ýerip, gaýdyň samzaklas garşylygyny ýeňip geçmekçi boldy. Tanya beýle goto geçdi. Ejesem oň ýygynyň galmady. Ahirul tuvalete girip üstünden ýyldirmekçi boldy. Emma muňa ejeti ýol bermedi.
Allah can özüň kömek et. Men tanış psikoterapeutum bar. Ýüren oňa dadym, häzir men şoňa jan kakaýyn. Goý meni, eze goýay. Men iki galasym gelýär. Tamara Prokofyewnaň gyýdyna kömek berjek bolmaz ýüreklerini. Men saňa ýagşylyk etjek bolýan. Inni öz ýejeň, o göz ýaşyny taklap bilmedi. Eze, sen hem şunu düşünüňok. Tamara Prokofyewna terdine tutdy. Men guraýyn. Näme üçin sen dogrup durun? Şu hasrat çekmek üçinmi? Inni men hiç kime gerek däl. Hatta öz dogrun şagama da ahyryna samsyk özüm bolýan. Tanya, ejesiniň haýalyna çydamady. Ol öňkünden beterleşip öýden gaçmaly boldy. Dolun gyýdym, saklan diýip ene Tanyaň ýygynyň gady. Ol Maşanyň işleýän kontoradan doğrudan tapdy. Kapydaky telefonun Maşany çagyryn soň jora çykdy. Olaň gürrüň alışmady. Maşaň öz aradasa bokurdagynyň bolarly. Olar bir buruşda durdular. Tany özüniň dünýäde ýaşatynyň gelmeýänini aýdýardy. İpat filan bir äleme sığmajakdygyny, garaş olur ýarrak pikirlerini jorasyna ýetirýärdi. Emma Maş ony dinlemän gaýta gahalanýardy. Dinläýsene Maşa diýip Tany ödülünýärdi. Ol ýene bir möhümdädi, jorasyna duýduryp gelýärdi. Betet Tanya, sen dinlesen ýürek bulanýar. Tapdyň bir ýerde näzik ýürek adamy. Di, peşeden pil ýasa. Tanya gapaý uruldy. Sen samsyk. Ine saňa aýtmaly söz. Gogun galan Maşa oň ýeňsesinden gyýgyrdy. Älemde bir özüň gowjamyşyň. Sen arasa galanlar bolsa hapamy, boldun mukaddes. Häzir hemmeler şeýle ýaşaýar, hemmeler dögür şeýle. Düşündiňmi? Durmuş şeýle. Ýaşatyň gelýär, ýol tap. Her kim özünden perişte ýatacak. Boldun meň başyma. Tanya gulaklaryny dıkıp kaçdy. Hatta öz bolýan jaýyna gelenem duýmady. Girip arkasyna diwara berip uzak durdy. Ahir karşyndaky gyzyl kerpiçli haýata tinkezin dikdi. Gyzyl haýat oňa kim süýşüp gelýän ýarly. Ol aýyna ýetip, soň bir jaý üstüne gaýdarly görünýär. Özü bilen Tanyanyň manzaradarly boldy. Tanya kopukdy. Kimden jaýyň şertli. Ol özüne ýigrenji görünýän öý goşlaryna şerini saýgyryp başlady. Onun geçen durmuşuny, bir içeride bolanda atlary, Spartak bir dagwatyny o goşlar Tanyaň ýadyna saldy. Onun gulagyny Spartagyň enine ganteti eşdili urady. Ol eli bilen gulaklaryny tutdy. Soň Spartagyň özüm görünýär. Ol şu haýatdan çykyp oň garşyna keterip durdy. Tanya gözüni yummaly boldy. Emma ol şonu da görünýärdi. Sen men astral göwrämi görýärmiň diýip Ipatyw sorady. Ipatyw ýitdi. Oň ornuna ak ýekdaýly dogtorlar görünýär. Olar onuň aýagynyň üstüne ödüler. Mesestra bolarly birisi Tanyaň elini tutdy. Diňe elläl oň çabalanmasyny saklajak bol döşünden masýady. Ol ýerini galanyna legenne garagany gördü. Ýaňzy teninden bölünün. Özüniň dogurmadyk dürýadyny seretdi. Tanyaň göwnüni o gyýjaga ýarly. Spartagyň göwnüsligine görä o gyýjaga bolmaly, oň kalbyndan eşdilmeýän agy sowurly. Ahyrul özüni köşüşdirip wanyna girdi. Gyzygyň suw açdy. Sowuk suwam goýup mulaýym etdi. Wanna suwdan dolýança ol aýnada öz gowrasyny teretdi. Wanna girip ýatdy. Ýyly suw onu beýmiretdi. Onuň uzaklarda bir ýerlerde galan akyly, öýesiniň magazinden gelenligini habar beren ýaly boldy. Oň keşiklerini çykarşyny eşitýärdi. Köwüşini salçyp şyppykda ýöreýişini. Aşhana geçip gidip çüýşäne midir bankany stoly goýuşyny eşitýärdi. Soňra gapyň jan kakyldy. Ol ýören howlukmys hem tiz ýyňardýardy. Ol haýykdy. Şoňur eýforiýadan oýuny, ýerini galjak boldy. Emma gymyllawan bilmedi. Güýji bir ýerlere giden ýaly. Marfa daýdy. Gapyny açyp orta ýaşlaryna aýaly gördü. Men Tanyaň ejeri. Tanya öýdemi? Tamara Prokofyewna howlukmuş torýady. Onun sehel ydrakda baskan çakda gara sakkally bir adam durdy. Men özüme ýaňja girdim, edidim. Belki öýdedir. Lev Borisowicz geliberiň. Siz gaýrat edip bize Tanyanyň jaýyny görkezdiň. Onun gapsa açyk durdy. Jaýyň içi ýygnalygydy. Büýük borçly tämizlik berýärdi. Geçirin oturun. Tamara Prokofyewna psikoterapeuti şert alıp oturdup, öz Tanyaň gözlemä koridora çykdy. Tanya diýip gyýdyny çağırdy. Sen wannada mı?
O kapyny itberdi, gap açylmady. Tanya seni şu yerdemi? Näme tesin çıkaran o? Elen howsalaly tetine lew bary çykdy. Belden marpaday geldi. Demek içeride Spartak yok. Tanyan paltosu iýildirişden atylgy dur. Sumkosy bar. Özün ýüredi. Näme tesberen ok? Derrejik kapyny aç. Hudaýjan. Birden ol howsala düşüp bar güýjüre kapyny itip başlady. Tanya gara suwun içinde ýatyrdy. Toba. Tanya garly hem soğuk kışı kedelhanaň jaýyny geçirdi. Onun ýerden howsarlar hem garnaşlar gelýärdiler. Tanış bilişler habar tutýardylar. Onun akly kadyrlydy. Geçen durmuş tiltögünden dadan şarpy bildirýärdi. Ol ýuwaş-ýuwaş ýöňkü kaddyna aýlanyp, ipat file şo ýarama duşukdan ýöňkü paragat gününe geldi. Oň öýde bir näçe gedek kedelhana gelipdi, emma Tanya duşmak islemendi. Onu martyň başyna öýüne goýberdiler. Ol günüň ýiti ışgyndan gözüni ýumjortýardy. Gar ere urapdy. Gesuş sürkülýärdi. Özüniň kedelhanadan çykarjagyny Tanya hiç kime duýdurmandy. Şoň üçinem onu garşylayan ýokdy. Oň ýeki öýde ýürep, köçelerde joşurýan durmuşdan bir näme ganyt gelýärdi. Ol bilen horlanypdy. Görkden gaçypdy. İçine goşşagadaryn salan ýol kumkodyny tüýräp, küýkürlüp barýardy. Ilki bilen wagzala geldi. Howsarlaryny görüp gaýdy berjekdi. Oýlanyp durup, öz kwartirasyna durundy. Gapyny öýe saçdy. Wah mehribanjygym, güýbir aýdylemmi? Nähir umutlyk, heýmun şoda ýatmak bolarmy? Jaýyňa durandy, hem başga nähil bolup biler. Hiç kimi güýbermedim. Siziň üçin saklamagy Spartak Mahmudoviç maňa tapşyrdy. O bir ýylyny öňünden tüle dahyrin. O siz maňa garra ananaýan. Muňa men gatyňa düşünýän. Marfadaýda Tanyaň jaýyny açdy. Görüň nähili öňkü ýalylar. Hemme zady öňkü ýaly. Spartak Mahmudoviçiň tapşyrygy bilen kim ýygnaşdyran boldum. O siziň bugün ertede çykarjagyňyzy aýtdy. Tanya geçip Spartak'ın kürsüsüne özüni goýberdi. Şoň oturuşyn etdi. Bir haýokdan özüniň basym goýberlijegini Spartak nereden bilýäni çaklady. Ol jaýyň hakyny töläpdir. Emma bir ýagşylyk Tanyaň kalbyny ýylatmady. Ol Ipatowyň bir ýerde ýaşamagyny bilýärdi. Maşanyň aýtmagyna görä, ýa-ha Ipatowyň özü institutdan gidipdir, ýa-da onu gideripdirler. Ol başga şäherden iş tapan bolmaly. Innem jaýyny şo ýerlen çalışmagyň uğrunamyş. Bu zatlary Tanya takip bilen okdy. Asla onu düýpli bilmegi geregem ýokdy. Dinsiňiz alyň mehribanjygym diýip marfadaýdy, gapyny ýoşdyk göle ýapdy. Koridordan daraklygyna basyp ýörep, telefonyň ýanyna geldi. Ipatow gelende de Tanya şol ornuna oturdy. Ol jaýyň orta arasynda duran sumkany bir gapdara tüýşürip, baryň ýanyna geçdi, piwe bilen Pepsini goýdy. Eline stakan aldy. Tanya gözüni çalarak süýüp, on paragat hereket edişini syýnady. Ipatow oňa tarap öwürli. Piwe şekmi? O piwe hödürläp, jogaba da garaşman oňa stakan tutdy. Tanya stakan aldy. Spartak hedirler edinip birdem içdi. Özüň nähil duýan? Biteni gazyklandyrýarmy diýip Tanya aratalym salyp sorady. Maňa ne hakka harlanýan Tanya, bu bolýan datlaň bary durmuşyň emri. Bu adaty kadar durmuş. Eger durmuş göni hiç bir piýat gelçekli bolsady, ölen iç gysgynç bolardy. Durmuşyň birentligi de bar, usut gaýatym. O seni gysyp gowurmaly hem ýalkamaly. Başga nähil bolup biler? Sen durmuşda hiç bir büdürsüzlük bolmasa diýäňmi? Aslynda dogurdanam bolundat ýok. Sen bulan baryny dartgynlaşdyrýan. Bilýärmi? Sen dramaturgluk okuýan bar eken. O degişen boldy. Tanya degişmäni gollamady. Olaňa özüniň bir wagt seredişi ýaly edýärdi. Olar orunlaryny salşan ýalydylar. Ipatow stakanyny piweden dolduryp bir demde içdi, agyny tüpürdi. İstesen men sana hakykat aýdyp bereýin. Aýt, Tanya parçy jogap aýtardy. Men sen artyk maşlygyny öňünden duýdum. Tanya azym tykylgyrdy. Hawa Tanya. Men seni egreltmek isläpdim. Men özüme duşanyň äýletini şey dipdim. Başarmadygymyň ýoly menkiden başgady. Men öňümde durup bilen entek bir adamym bolmandy.
Hergedek öz akalymyň artykmaşlygyny göz ýetiripdim. Akıl o goý şeýle diýeli. Men alnymda beýik bilimler hem ýan berdi. Ýöne men ony gaýry maksat bir ulanyp başladym. Ony beýle gara maksat ulanmaly eldim. Ipatow piýgeden urtlady. Tanýaň aňyrsy piýwan çekmedi. Ol Spartagyň bir wagtlar diwara çekip aňladan nişany kunti belgesine seredip oturşy ýaly oturdy. Ipatow şilim otlaryny çeksekmi? Ol gapyrja galyp Tanya awdatdy. Tanya onuň birini sowurdy. Ipatowyň göwnüne bolmasa ara baglanyşyk ýola düşäýän ýaly. Sen özüňde nähili baýlygyň barlygyndan habarsyz Tanya. Sen tebigylygyň, ýürek döşlügiň akylyň bilen birigip goşa artykmaşlyk döredi. Sana Allahyň esinen bolmaly. Sen oňa gadar goýmaýanlygyň, onuň duýmaýanlygyň üçin ondan peýdalanýarsyň. Sen onuň gammadyny bilip uğrasaň, bu güýji eliňden ýitirersiň. Men öz intellektlik derejämi ýetişim ýaly. Sen onuň haýır görjek bolma. Seni demoralizasiýa horlar. Sebäbi senlik adamyň üstünlügi beýleklerde başga garaýşa ýorýar. Sen köplen gaharyny getirersiň. Sen üstüňden güljek bolarlar. Hiç kim seni durmuşa şynnakay garayan hökmüne kabul etmez. Sen olaň gözüniň alnynaky aksy ýorka bolarsyň. Adam goşokdur. Onu satın almak ansat. Emma sen satılma. Sen satılsaň, ejizleseň, akylyň paýgasyň öz garşyňa gider. Sen ýok bolma. Durmuşda sen ýaly adam gerek. Sen ýaly adamsyz bu durmuş bolmaz. Ipatow çüýjüsini boşadyp täzeden açdy. Onu teşneri korlaýady. Şeytan Mefisto intellektiň ýüreginde ýaşaýar. Diňe şoňa täzir edýär. Biziň kalbymyz onuň mülkü, o bir ýerde şa. Ýöne umumy insan kämilligine ýeten adam şeytana ýan bermelidirler. Ey Hudaý, nähil samsyk zatlar gürlüýär. Men bolsam oň akylyna gonyp beripdirin. Tany böwründin dedi. Eger oýlansaň men näl o däli. Men bütün dünýä erkimi ýöredir ýaly, ruhu güýje eýe boljak bolupdum. Dünýäni boýuna giderjek. Men onu nädipsin saýypdyrin. Onuň alygyna kimdir bir düşýärem. Sebäbi oň pikiri bile mälim bolmadyk informasiýadan toplanan. Görülýär kuýbyny nähil bolýar. Men onu muny bilýän, informasiýadan üçün adam bolandygymda oň şeňgeni ilermedim. Ol kedelhanda ýatanyny Ipatowyň şu aýdýan samahullamalary bilen kesellän bir näçe tipe gabat gelipdi. Beýle ideýalar ýokunuşly bolarly. Her kim bir täzelecek tapyp beýle käýür edip barýar. Adamlary aldatmagyň, olardan ürsem gelmegiň amatly suly. Men baştan aýak üstün çykmakla köp galyklanypdyryn. Şoň üçin Allah meni ýalgarýar. Ipatow artykmaşdamyrýady. Ol Tanyaň gelini aldy. Men seni gaty küýsedim. Tany elini ýere çekşek bolmady. Ýöne haçan elini boşadyryna parsyzlyk güle garaşdy. Gel könäni ýatlyşaly, Tanyajan. Git. O sowukluk gülaýtdy. Beň ýeşdenini ýerinden turup ura bermek galýady. Ýöne Ipatow islenlik şägiň aňarsyny ýene bir şägiň bardygyny bilýärdi. O ýerini alyp geň garaýyş bilen oňa bakdy. Gaýtala. Git. Ol ikinji gezek gaýtalamaga Tanyanyň gaýrat satma döýdüpdi. Emma satdy. Tanya üçin özüniň hiç kimdigini bilip Ipatow haýallady. Saňa bir sarysyn görnähil oňa täsir edipdir. Her öňeten şey dip aýdyp bilmez. Muny diýmek üçin synadan geçmek gerek. Oňa köp ýyllar, käte ömür sarp bolýar. Bar ýok bir ýylyň içinde men kömegim bilen sen ägirt ul ýol geçipsiň. Man hökmüniň aslynda. Gülgün dumanyň içinde näme suwat geljegiň belli däldi. Indi görýärmi? Sen gursa maňa gaharlanýan. Haýp Tanya. Sen täsin erenmagyny ýaşadyň. Men sana akyl agazynyň miýwesini dağıtmagy şert döretdim. Akyl ýoly agyrdyr. Adam diýeniň hukukun garasyndan bir gezek barmalydyr. Bet bagtlygyň nämedigine göz ýetirmelidir. Onu dağıtmalydyr ýoksa salgymdan saplanyp bilmez. Diňe şondan soň o durmuşa hakyky baha berip biler. Şondan soň manily ýaşar. Men ýem ýaşadym. Sen ukladyň. Men seni durmuşa oýurdum. Tanyaň köjeşmesi Ipatow zanlanyrdy.
Yalan, dip Tanya o sözü aytdy. Hawa Tanya, o Tanyaň ayağının üstüne özüni taşlap, bihuş derecede onu oşamağa durdu. Tanyacan, maňa rehimiň ýensin. Men betbaat maňa ne hili ağırdygyny sen duýaň ok. Men seni beter söýýän, Tanya. Men yerbet adam, şoň şüýrem seni yerbet söýdüm. Men ölýän, Tanya. Maňa rehimiň ýensin. Sen maňa gerek. Meni betbaatlykdan halat etjek ýeketäk adam, o sen. Meni ýanyňdan kowma. Men ýöňümi bir zat ederin edip gorkýan. Sen ýagtylyk, sen ýagşylyk. Meni betbaatlyga iterme. Uly paýgasly adam ýykylyp, oň dyýdyny öpýärdi, bagyrýardy. Emma Tanyaň azarly kalbyna hiç bir üýtgeçlik ýokdy. Bu adam bilen bagyrynçykly bar zat duýgu do ýigrenjem agyrgy şägini ýetipdi, uturupdy. Bolsa da ol allygyna tamyrdaýardy. Men ýöz pikir ýöretmelerim bilen ahlagyň ähli şägini suwdum. Muny etmellärim. Men ynanç barada aýdýan. Özüm hiç da ynanamokdum. Adam nämedir bir dada ynanmalydyr. Durmuş men üçin intellektual oýuny meňdäpdi. Bir ýerde bolsa, ol döşünürdi. Hiç bir mukaddeslik ýok. Saňa lakylýanda atlamyň äretine özüň ynanýan diýýärmidiň. Bilýärmi? Olar toslamady. Bar meşgulanan adam toslamady. Sen bir men, seni kukurt şakyp oýarjak bolup özüm oýandym. Sen oýandyň. Men kallymda haratat döredi. Garasynym ynanay. Seni asyp özüm asyldym. Men betbaat adam. Men hiç kime gerek däl, hatda özüme de gerek däl. Näme etmelimin? Näme bilen meşgulanmaly? Bilmedim. Meni durmuşyň ýekezi halkatsa galmady. Bar ýadylly. Adama bir ynamly ahlak gerek. Ýöňden gelýän gymmatly däp desturlar bir gerek däldir, adama gujdan bir gerek däldir. Gujdan şägini aňyrrak süýşirmek gadagandyr. İslenip köp akyl tatmaklyk adamy bulaşyklyk otalar, ondan çykmak kyn bolar. Men şeytanyň alygyna düşdüm. Men lakky boldum. Özümden toslan äli pikirlerim, akyl tatmam öz töweregimde aýlanýar. Men gulaň gykyrgyndan aklymdan ýazak bolýar. Tanyuşa. Tanyaň kalbyndaky buz eremedi. Öz töweregimden daş durmaly ekeni. Wallahu ýardamdan aýrylyşagyň gelmedi. Toprağından göwürün ýerinden daş düşmeli ekeni. Ruhy ýmitiňden ketilmejek bolsaň, Hudaýyňdan daş düşmeli däl eken. Men ýokary hakykaty barýandyny öýdüpdim. Emma özümi ýok etmäge barýar ekenim. Dogrymy aýdýan. Muny öz tejribemde gördüm. Öz döwrüm bilen bile gitmeli ekeni. Töweregime goşulyşyp, şol hakykat men belende götürletim geldi. Aslynda göli öz kökümden üzülüp durun. Töweregimi gurşap durun adamlardan, dost ýardan, olaň umumy aladasyndan, köpçülükden aýrylyp durun. Ahyrky netije ine ýalňyzlyk. Ipatov on diýlerini oşýardy. Bağışla. Bağışla meni Tanya. Men seni köp kötüdüm. Günämi geç. Ol ýuwaşlyk bilen men saňa ynanamok diýdi. Mehribanym. Edidim. Anan maňa anan. Sen ynanmasaň kim maňa ananar? Men görmeklüm, men balym päkidem. Ol bar akıl huşyny ýitirip, Tanyaň diýlerini oşýardy. Ýene ýalaýardy. Goý Spartak, men saňa ynanamok. Hiç ynanamok. Sinanyp gördüm. Bolanok. Ol Ipatowyň sürünmesine barha goşak garşylyk görkezýärdi. Onuň süýükmesine ýumşaýardy. Git haýşe diýen, gitsene. Men munun artyk bolamok, gidäý. Spartak, eşitdiňmi? Eşidýän, mehribanym, eşidýän. Allah jany özüň gaýrat et. Maňa özüň kuwat ber. Men hiç islämok, men islämok. Sen näme diýäsiň gerek däl. Gerek Tanyuşa, Tanışka, Tanka, Tatyana. Men seni söýýän, bilýäňmi söýýän. Sen menki, sen maňa degişlediň maňa. Men her neçik
pis bolsam-da sen menkisiň. Men goşok, men ayal. Sen o erkek bol ahirin. Özüň o buyur, meni goý eşdiýäňmi? Men hiç wagt senki bolman, hiç wagt. Bar men sen bilen gezmen. Bir soňky gedek bolsun düşünýäňmi? Soňky gedek. He, soňky gedek. Men düşündüm. Duşuşuk. Mayıl gün bolupdy. Gün ýalbyrap durdy. Şeýle ýagy günlerde onuň güdünnäki geçen zeberden galan aýyr. Metemälim bildirýärdi. Martyň aýaklary bolan soň gar allygyna ereýärdi. Asfaltda lödüre suw köl-köl bolup ýatyrdy. Derýa erňegine gelýänçe suwdan dolupdy. Gara läbiň içinde ak buğdarak ýady. Tanya köşäň güdaýyndan ýoş şöýräp barýardy. Eline ýerçer adygy bardy. Gapdalan barýan maşinler ýolagçylaryň üstüne gara suw sürýärdi. Ol öz başyna gümra bolup geçmişiniň düýşüni görýän ýaly hyýaly barýardy. Geýnişi ünsüzdü. Aýagyna ýady kapady. Başynda zat ýokdy. Daranışam o diýen näle dodo boýosy gaşlary çylmadykdy. Hut şoň Akbalyň emri bilen Andreyem şo köçeden barýardy. Ol bu duşu küýsäp tutuş ýyly geçiripdi. Ene berdenem. Olaň ýol gawatlaşaýdy. Bu gedekde de gawat gelmän bilerdi, emma durmuşda ähli zadyň ahyry. Jemleýijiň nokodu bolmalydyr da. Bir aýlaw gelmelidir bulan barsy. Ol köçäň beýlüğünden barýardy. Eginde surat çekken isbaplary bolup, hut geçen ýylky durkunny şol alady. Şo günnäki ýaly barýardy. Geljegine umyt bildirýän diýdiren öz ýaly bir näçe ýaş hudojnyga bir çüňkden usany beripdirler. İşlerinden umyt bilen häzir şoňa uğraýşdy. Onu görüp Andrey bir wada ýaýdanyp durdy. Birden tolgunma özüni berenni. Algap köçäni kedip geçerli görünni. Emma gatar akyp barýan maşinlar onu goýbererlerdi. O wagtda şeýle Tanya marfa daýdalan ýaşaýan köçejigine togulmagy ýetişipdi. Andrey çatyrykdan geçip oň ýerinden tiw-tiw ýürep gelýärdi. Bir el bilen etdi utly papkadan tutýardy. Tanya ýerinden kimdir biriniň ýanyny duýup bir näme etini gatalypdy. Ýerini teredenine öwrümde hiç kim görmedi. Andrey ahyry onu yetip geçip kefe öwrüli de ýüzüne teretdi. Şopurda da onu şatlyk gurşady. Tanya alynda durun bir ýerini gördü. 10 ýyl gyrgan ýüzüne teretdi. Emma onuň kimdigini tanamady. Hiç ýadyna düşürüp bilmedi. Özünden onuň näme isleýänden bilmedi. Nähilim bolsa ol ädimini haýyrladyp ahyrym oň duşundan geçirmek boldy. Onu ýerlen gidiräýmedi duşun Andrey. Natasha diýip ýyldyny. He? O kimdir birine meňde diýen bolardy. Tanya onu ünsürmen ýüregi bolady. Emma näme tanışam ondan galmady. Bu zatlara Tanya beletdi. Şeýdip köçede atlaşak bolýanlar onu köp duşupdy. Natasha. Menen fene mi gerek diýip ahyry sorady. Meni tanamadyňmy? Duman tyýryldy. Tanya onu ýadyna saldy. Salam diýip ýürep barşyna ýüldündi. Emma şatlanmady. Men Andrey. O sesini çıkarmady. Ýadyňdamy bir ýyl mundan ýoň? Ýanyňda sen soraňamady. Mala haýry, ady gale ýadyňdamy? Bir ýyl ýoň. Bir ýyl mundan öň bolan zatlar ol akylyna getirdi. Ýüreg bokurdygyny süýşen ýaly boldy. Ne hili haýyp. O bir ýanyp duran arman. Ol öz kalbyny näl bütün durkuny hapa gördü. Araslarynasy tämiz bolasy geldi. İçki gapalyk bolsa, oň bokurdygyndan çykmagy ulgýady. Köşäniň aýagyna çoýundan ýataran germe wady. Onuň aňyrda ortasy howuzly bagly otyrdy. Oturuşlarda garlar diýen salýadylar. Ýol jagarlarda elik halyaskaly ýaş eneler gezmet ýadylar. Ağaçlaryň depetinde gargalar gaýmalaşyp käte bir bokurda garşaýadylar. Kepdirler aşakda, ýol üstüne parahat aýlanýadylar. Günnün ýylylyk där nury ýady. Şola turuşlarda eliň täze gaziýetli oturmak nähil ýakymlydy. Eliňe ýüp alyp, itin gezdirmek kedillikdir. Üstüniň gary eren beton jaýlan gyzyl üçe bolmak kedildir. Emma tany bolmak yaramaz.
Wagt ören tiýdaýlandy. Her kimi bir küýe duşar etdi. Muny ýaşamak süýjüdür. Gurrunsyz ýakymlydyr, emma durmuşyň bir tiýirligine tanýan başaýlandy. Ýüregi bulandy. Wagt geçer. Ol özüni dürser. Şonundan durmuşyň süýjüsini dağıtmaga taýinlenir. Durmuş onu başyna aýlanýan öwrüm bilen alyslara gat ulyp alyp gider. Ýykylaýmaly üçin ol çoýun germegden ýapyşdy. Oňa maňlaýyn diýredi. Emma çoýunyň soğugyny duýmady. Andrei oňa goloý barmagy ýaýdanyp durdy. Onuň ýüreginiň bulunýanyny da, aglaýanyny da bilip bilmedi. Tany boly titreýärdi. Ahir ol Natasha saňa näme bolýar diýdi. Görgüden göwgören ýüzüni tutup ahir o bärsini bakdy. Gidowlun öýüd ýoluňa dip ol haýyş etdi. Ol sumkasyndan bir zat gözleýärdi, emma şu aljaranlykda tapman kösenni. Andrei oňa öz el ýagrygyny tutdy. Ol ýagry galdy. Andrei bir neme kese çekilip beýletine görüldi. Tanya sümürünni. Soňol Andrei tarap öwrülip elinäki ýagrygyny hiç çögülmän ahir epledi-de sumkasyny aldy. Andrei oň ýygynyň galmady. Men seni ähli inýazdan gözledim. Daşary ýurt diline öwrenýän fakultet boly görüp çykdym. Sen meň nähili gözleýänim gözüňi getirip bilmerdiň, Natasha. Özüme näme bolyny bilmedim. Ýöň hiç wagt beýle ýagdaýda düşüp görmändim. Her gün sen barada pikir etdim. Näme üçin sen jan kakmadyň? Men nomerimi ýitiren bolsaň gerek şeýlemi? Zyňdym. Hep paragat boýunaldy. Bir sellem dymaş bolup gitdiler. Men adym Natasha diýeli Galya düşünýäňmi? Ol Galya diýäniň ady bolsa ýyra bir şeýle. Gen Galyaňmy? Sen bizi o ýerden gözlemelläliň. Andrei güldü. Näme gülýäň? Tany oňa gen Galya. Özümden sadyrgymy gülýän. Ol bolşuny boýunaldy. Diýim bileseň akylyň durmuşy ýaňy başlaýanyň hyýaly. O näil beýle. Muny düşündirmek köp wagt alar. Olar baglaň aşagyny barýardylar. Öňde lipa agazynyň aşagyna arasynda oturguş bardy. Onu görkep Andrei bir sellem oturaýarlydy. Tanya böwrüni diňläp durdy-da. Garajykda oturdy. İçi süýtli, meskeli hem çörekli paketini dyzyň üstüne goýdy. Geň nazaryny ýere dikdi. Bilýärmi? Sen telefon edersiň diýip men berkinandym. Näme üçin bilemok. Men şonuna garaşanymda halif ýürekdendim. Men o bolşum seni ürküdäp durýup inni oýlanýan. Gönümlük, açyklyk adamy üşendirýär. Nähili işleri men amala aşardym. Ralaşay balya. Beýle ýagdaý adamy terek bolýar. Näme? Hasan özüňe golaý adam tapaňda tanyýyl berdi. Men özüňe golaýdygymy sen haçan bildiň? Şo göremdi. İlkinji bakışda. İlkinji bakış mydama alyşy bolýandy. Men başgaça pikir edýän. Görýäňmi, başgaça ýene golaý ýürekdeş adam diýjek bolýan. İlkinji garaýyş adam ağlatmaýar. Yalançylyk arlyk soň ara goşulýar. Gurrun tanýany ýerip başlady. Men bu pikirlere belet. Ol Andrei öwürlüdi. Spartagyň soğuk nazary bilen onu syýynlady. Şol garaýyşda da garaşaşyny tanady. Oğlun gabygyny goýberdi. Sen ýütýäpsiň, seninni başga. Bir sellemden ýene şeýle diýdi. Sen ona taşa diýel. Gepim şonuna men Valya. O paketini alıp ýerden galdy. Eginden etdi sumkasyna atyp, akyl huşyny ýitirip özüni söýen Andrei atly oglunyň dünýäde bardygyny unutup, bu görüňlerden duýgudan geçip öz ýoluny urady. Valya, sen durmuşyňda bir yaramazlyk bolup geçdimi? Men onu duýýan. Sen häzir barda da öýüşli. Bir geçer. Onu geçirmek gerek. Sen öň özgödüň, men bilýän ahyryn. Ýene ýöňkü durkuňa dolanarsyň, Valya. Men muňa inanýan. Men seni gözümden salmaryn. Şonda men samsyklyk edipdirin. Indi seni goýman ananay. Sen meň diýýän adamym. Sana kömek ederim. Sana kömek etmek men borjum. Tany taklandy. Durdu da oň ýüzüne ahmar bilen teretdi. Ören düşünüklük hem sada dil bilen. Oňa sen güýjüň ýetmez, Andrei diýdi.
Muň şeýle boljagyna Andrey hem düşündi. Tanyanyň gözlerini seyredip, oň özünden näçe tejribeligini, onuň köp saatlar görüp baştan geçirip, köp saada düşünýänini akal getirdi. Oň ýanyna özüniň oglanjykdygyny bildi. Şeýle duýgy, onda käteler ejesiniň ýüzüne seyreden oýanýady. Tanya bir selam saklanyp, "Buldum" diýip sorady. Jogaby da garaşman beýlesine öwürlüdi, haýyl ýöre öwürdi. Andrey gally. Tanya bolsa barýady. Onuň özüni eýýäm ýadyndan çykaranlygyny Andrey akyl getirdi. Soň ol täzeden oturdy. Gaty köp wagt oturmaly boldy. Ýan ýolly kepderler gowurdaşyp gelmediýärdiler. Ol şo kepderler hyýynlady. Olaň durmuşy öýlen gadakly bolarly. Başyny belen tutýan, boýuny ýoğunjalary horaz bolarly. Iňçe boýunlary iki şeňräkleri mäkýän. Olaň bedeniniň bedegi keşdedigen tapawutly. Orada mäkýanyň ören az. Olar öz borjyny bilip, käbir mäkýanyň käbeýlikiniň daşyny aýlanyp, olary bir ýerräkde ýymit gözlemäge jemleýärdi. Onuň bu görüp duranlaryny üýtgeşik bir many ýokdy. Bolsa da ol Andreýiň duýgusynyň durulmagynyň oňyla täsir edýärdi. Niyaz Murat hal. Ol ýaşlykdan bellenli. 1947-nji ýylyň iýun aýynyň 17-si güni giç öýle bizim öýümizde boşluk şeýildi. Ol kakama oğlagynyň dünýä ýynini söýünçiledi. Oğlagynyň bolanyna kakam hemde oğul yegenimiň dünýä ýynini men biçay begendim. Tomuz düşüp başlapdy. Tutlaň şagalaryna sanylygy ömüriniň agysyny aglaýan zallanlar entegem zıv-zıv edip sollaşýardylar. O wagtlar tuğduny da zallanlarym ýören köpdi. Yegenimiň adyna Akmurat takdylar. O kiçi aýarly oğlumyň ilkinji ogludy. Aýarly oğlum soňra köp ogulgy dünýä ýynlerdi. Olary ekläp ösdürdi hem gahrman ene adyna ýa boldy. Aýarly oğlum bizden 7-8 kilometr daşlykda Jengel Lilian, uruşdan soň emele gelen 20-30 huzurluk bolan kizik gowada ýaşaýardy. Olabada anqylapdan ýöň bir ýyrat bardy. Soňra 30-njy ýyllarda ol ýylyň galyny gösürip, raýon merkezine gabap duran pastiýola getiripdiler. Oba boşap galyp, daş töweregi jengellige, köne harabalygy görülipdi. O ýerde baý tebigat emele gelipdi. Men 9 ýaşlarymdadym. Tebigaty juda gowulan üçin mydama o taýa gitmäge mähetdeldim. Bir gedegem kakymdyr ejem bile gidip toy-toylap gaýtdym. Akmuradyň şagary şol obada geçdi. O ýerde baý tebigat bady. Daş töwerekde tülgünler jokurdaşyp uçup gonyp ýörýärdiler. Ýeka pandyr şagarlar bir giden gagun eklenmegi danry aýrlaşyp, gagunlary beýlek göwekler paýhynlap gidýärdi. Tebigaty bolan söýgü, erkinlik onuň kalbyny şo wagtlary orun alyp başlan bolsa gerek. Olaryň maşgalaty Akmurat okuw atnap başlandan 1-2 ýyl soň bizim pasiýologymyza göçüp geldiler. Men öz owamyzy orta mektep bolman soň uzak owadaky orta mektebe okumagy gitdim. Akmurat raýon merkezindäki mektepde okuwyny dowam etdirdi. Ol türkmen mektepde okap başlady. Emma şo wagtlar pasiýologda uruslar göbeýleki Ýewrop halklary känni. Olaň şagalary bilen gatnaşyklary onuň ýa mektep ýyllaryna rus dilini öwrenmegine ýardym etdi. O şo ýyllarda alaýçada edebiýat, dil, ýagny humanitar tapaklardan aýratyn tapawutlanyp başlady. 4-nji klasda okuyan wagty oň ilkinji goşguly çap edildi. Akmuradyň kakalary derýanyň aňartyndan ýagny halaşdan göçüp gelipdiler. Olar bir wagtlar anqylapdan ýöň bir dagwaň üstüne baýlar tarapyndan ýydylanmak sebäpli göçüp giden ekenler. Ilki Garabekul etrabyna, soňra da halaja göçüp gelen ekenler. Uruş wagtlary bolsa bäri kinara göçüp geçipdirler. Emma Akmuradyň kakasynyň daýlary şo wagtlaram derýanyň aňry ýüzüne galypdyr. O wagtlar derýanyň suw köpdi. Derýa tomysyna dolup taşýardy. Suw onlarca kilometrler ýaýryp gidýärdi. Derýadan ortadyňa kidijik ýelkerini kürekleýän gaýyk bilen geçip bilýärdi. Akmurat häli şinni ýangy gaýykdan gugleýän derýadan geçmeli bolýardy. Şo gugleýän derýadan geçmek hyllalady, howpdan hatardan doludy. Megerem şo ýagdaýlar oň häsiýetiniň berkemegine täsir edendir. Men tebigaty ören gow görýän.
Tebigaty öwrenýärdim. Soňra tebigat, haýwanyň durmuşy baradaky eserlerim göz başyny şo döwürlerden alyp gaýdýardy. Akmyrady käte oba, jengile ödüm bilen alyp gidýärdim. Aw diýip güni üýün telperdik, derýa düşerdik, haýwanlar hyn ederdik. Akmyradyň eserlerini şo wakalan käbir öz beýany tapdy. Men özüm dürli kitaplar okumak görýärdim. Rayonyň kitaphanada şo wagtlar ören baýdy. Gulmatar Ýewropa, Rus klassik edebiýatynyň wekilleriniň kitaplary köpdi. Ol basym rus diline kitap okumak öwrenди. Mektep ýyllaryny Balzac'dyr Maupassant, Tolstoydyr Lermontov, Pushkindir Byron we beýlek awtorlaryň kitaplaryny ürjedip okuýardym. Köpüren şaharatlardyr. Men bilen pikir alşýardy. Hatda jedel edýärdi. Ol deň duşlardan intellektual derejesi boýunça basym saýlandy. Ýöne deň duşlaryny hormatlaýardy. Olar barady. Ol soňky eserlerini alaýda toýunun ýataran oglanyjyk we beýlekleri ýazýardy. Şu eserleriň gahrmanlary köpülen tanışlar, sagdan pikirlenme köp okumagy intellektuallyk onu bir erkin pikirle öwürdi. Ol aýdany pikiri bilen dalaşman soň, ol köpleri, hatda käbir pedagoglaryň öňüne gedem ulumsuy barlaşyksa, alalaşyksa, öz ýerini okuş hökmüne görnýärdi. Onu düşünmeýärdiler. Ýaşarpmaýatjak. Klassiklaryň eserlerini käbir pedagoglaryň özlerim okumandyrlar. Olar onu näet düşündüler. Käte çaklaşyp ýyşykýardy. Şo wagtlar köpülenç men ara girmir bolýardym. Durmuşyň kitaplardan daşgary, näme sebäpden adalatsızlygyny, durmuşyň hiç bir logika laýyk gelmeýändigini başardygymdan düşündirmeli bolýardym. Akmyra şo döwürlerde soňra da ýaşurlar, köp görünlen töwbetdeş bolmak ören gowurýardy. Alaýda adam bolsa, diniň käwür wekilleri bilen uçraşmak oňa mesele edýärdi. Sakyçylyk ideýalardyr, daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň taryhy, ata-babalaryň kökleri onuň gazyklandyrýardy. Mektep ýyllary Rus filologiýa fakultetini okanada totalitar pikirli mugallimler bilen mydama konflikte gidýärdi. Hut tebiği talanty, erkin pikiri onu ýazyjy, şair bolmagy tekledi. Ol garaşdyr bolmak, diňe professional ýazyjy bolanynda başardyr diýip pikir edýärdi. Hiç ýerde işlemäniň edebiýat bilen meşgulanyp, derwiş bolup siýasat edýän halatlar oňa hakikatyň hatyrasyny aýtmak gerek. Kakasy ejeri material taýdan başaryna kömek berip durdular. Akmyradyň respublikanyň öz başlyklygyny aljakdygyna zan tenlenýärdi. Ol hut üýtgedip gurmak başlanan soň respublika göçüp geldi. Hemde Naýda jurnalyna baş redaktor bolmagy razylaşdy. Universitet okan ýyllar ol günnäwir hemde dünýä edebiýatyny amykly öwrenip başlady. Şygyr ýazmagyny dowam etdirýärdi. Onun şygyrlaryna şo wagtlarda Öýüt Abdullaýew ýaly edebiyat tanqidçiler gowy baha berdi. Ýaşam ordan Arman Juma ýaly prozaçylaryň ýanyna ýygydan gatnaýardy. Dostlar ordan Ogatul Recep, talantly şahyr, Gurban Babaýew jurnalist we beýlek talantly ýaşlardy. Ol mudama edebiyatda beýleki meseleler boýunça gyzgyn jedel edýärdiler. Tanqidçileň öwmügine garamazdan redaktorlar onuň käbir goşgularyny dili bolanok ýa-da rusçadan terjime edilen ýaly bahanlar bilen gaýtarýardylar. Türkmen dili, men pikirimçe entek öz normasyna dogry ýetenok. Ýazyrky zaman türkmen diliniň esasyna keke dialektiniň ahal gepleşigi ýatýar. Türkmen dialektleri, şiweleri köp sözlere baý. Eger şo sözler ulanaýsaň, redaktorlar bir söz edebi dilde ýok diýip goşgular eterini gaýtarýardylar. Edebiýatyň baýlaşmak prosesini bükdirýärdiler. Akmyradyň bu zatlar gaharyny getirýärdi. Onuň rus diline eser ýazmagy ýürügine dügeni belkem şo wagtlardan başlanýar. Dünýä edebiýatynyň karifeýleri Çingiz Aýtmatow, Olja Süleýmanow, Fazil İskender, Timur Polatow we beýlekler rus diline eser ýazyp dünýä belli bolmadymy näme? Akmyrat rus diline amykly öwrendi. Ol universiteti sünnikli tamamlandan soň muallim edilip Krasnobolsk şäherine iýerlenen bolsa, o ýany gitmedi. Men durmuş öwrenjek. Saýygyň içinde selpejek diýip Peter etdi. Meniň hakyky ýazyp bolmagym üçin durmuşy gowy bilmegim gerek diýip olay diýdi. Ol mamlady. Beýik fransuz ýazyjy Balzac
Eger Napolyon Ýewropany gylyjy bilen baş egderen bolsa, men Peron bile boyun egdirerin ipdi. Ol bize erkli adam bolupdy. Akmurat öz erkini taplaýady. Palçykdan ýataran oglan bolman tüýüz polotdan ýataran ýal bolmagy özüňe gerip edip goýupdy. Onuň öňünde kıyın geripe, ene dili bolmadyk rus diline eser ýazmak durdy. O bu geripeň üstünlikli başardy. Rus dilindäki eserleri kämil eserler bolup, onu hakykatdan tanymal etdi. Ol ilkinji eserlerine uzak Lebapdaky öz gahrmanlaryny rus okurylaryna tanıştyrdy. Belli rus ýazgysy Arro o beýlekiler hatda onuň owasyny ýürüte gelýän gitdiler. Onuň gahrmanlaryny owasyny oýnap ösen ýerlerini öz gözlerinden görüp gitdiler. Peter'de bolan wagtlary, Moskwada ssenariýly kursuny okan wagtlary, ol progressiw pikirli ýazgylar bilen köp gatnaşykda boldy. Vaznesenski, Yevtushenko ýaly totalitar düzgüne garşy çykdy. Ýazgylar bilen gurrungyny bölüpdi. Hatda Metropol birleşigine de gatnaşypdy. Şeýle de bolsa, ol Türkmenistanyň arasyny üzerine okdy. Ýylla bir kere gelip gidýärdi. Ýazýan eserleriniň köpüsi Türkmenistan baradady. Hasan o taýyny salyşyp aşywady gaýtmak sorunny. O meniň bilen maslahatlaşypdy. Şonu men senen tek gelmeseňem bolar. Bärde kyn bolar. Saňa düşünmeler diýipdim. O bolsa, men oglum magtym boly. Gyýdym aýyny türkmendir. Olar türkmen terbiýetini almaly. Dilini öwrenmeli, delillenlerde göçüp geldi. Maşgalasy rus halkyndan. Ol öýrenmekçi bolanyny oňa en atadyk häbirler ýaly garşan bolmadylar. Akmurat tarihten başga köp sanyny ýön gadagan edilen ekstrasens, ruhun ölmedi gitmeligi, bu taglimat boýunça her gedek digirelmek, jambala almay, sowapçylyk we beýlek alymlar bilen düýpli gyzyklanyp başlady. Diýin bilen has içken gyzyklandy. Magtym bolanyň sowapçylyk ideýalar bilen gyzyklanýady. Ol şunu bilen Hudaý gözleýärdi. Edebiýat ilmine gerek gelende bolsa onuň 1988-nji ýylyň 12-nji oktýabryna Turkmenskaya Iskra gazetine türkmen edebiýatynyň häzirki ýagdaýyna bagyşlap perspektiwa diýepleriň jemlenmegidir diýen uly makalasy. Onuň edebiýaty aýtady edebiýatyň ýagdaýyna näme derejede düşünýändigine suwutnamasydyr. Onuň tanqidi birliklerini hiç kim dällip bilmedi. Şol döwürde gadymy türki halklaryň baý edebi mirasy ýatdan çykaryldy. Nuwaý, Nefimi, Fizuli ýaly edebiyatlar bolsa paýlaşyldy. Şeýlelikde edebiýat garyplaşdy diýip belledi. Olaň türki dilli edebiýatyň bir bütögligini, ýazgyň da birligini, muny bölmegiň näme hildiýan bolanyny ýaňratdy. Onuň mamladygyny häzirki wagtda geçmişdäki baý mirasy tarap biziň ýüz öwrünligimiz suwut edýär. Gorkudaty oňama ýaly eserleriň halka ýene de gaýdyp gelmegi halky ruhu galkanyşyga getirip başlady. Biziň talantly reşidormy Kakazan Aşyryň däli domrul dramasy iň meşhur spektakllardan birini öwrülip barýar. Akmurat Oğuzhan barada roman ýazmakçydy. Görewliniň ssenariýasyna başlapdy. Arman onuň bardular hasyl bolmady. Görewli gahrmançylykly şahsiýet bolup, onu ekranyna janlandyrmak biziň pikirimizçe ansat däldir. Onu ekranlaşdyrmagy altygarly arzu edipdi. Akmuratyň pikiriçe, bir görewli Oğuzhan Gorkudaty Jelaleddin ýaly şahslar barada kino goýmak üçin her işdelenmeli gaýgyrmalylar. Gerek bolsa halka üstünmeli. Halk düşünür hemde terişte toplamaga yardım eder diýerdi. Ol iş amala açdy. Akmuratyň ýadygärligine sarpa bolurdy. Onuň ölümi de bir hili boldy. 1991-nji ýylyň 12-nji maýynda biz akşam 6-larda daşydan öýe gelsek, Akmurat reanimasiyada ýatyr diýip, oň aýallygyny yegenim meňlijaň etdi. Bir dälän ýaly o ýana eňdik. Ýolly, ey Taňry, şoňa kömek et. Herne sagaly bersin diýip içimden Taňra ýüzündüm. Ýüregim bir erbetlik ýany aldy. Barsam eýýäm, Taňry oň ömür tanapyny üzerine eken. Bu bir akla sığmazak sady ölüm bolupdyr. Ol iş ýerine Türkmen film kinostudiýasyna zaýyň 3-nji gatyndan ýykylyp ýogurly. Kimdir biri açary içerde galyryp gapyny dartypdyr. Şeýle halatlar öňüm bolar eken. Şonu balkondan ätlep geçip penjereden girip kabineti açýar ekenler. Ýoldaşlar oňa
Özüm de sert, sen dur deyip tögüllä edipdirler. Ýöne ol, iyili kömek etmeýärmi da mehetler bolan üçin özü geçek bolupdyr. Onuň synasynyň köp ýerine, alaýda bagarna şikayet eten eken. Arman we raşlar ony halat edip bilmediler. Biz ony dogduk mekanyna gitdik. Bu gadulgumy erňekläp duran. İşan rabat gonumçylygyna eltip koyduk. Huşşonyň 40 güne goly ýöň ýogurun meniň uly aýarlygym bilen öz daýdasynyň ýanyna jaýlandy. Gonumçylykda ata babasy we öňkü öten ata babalar ýatyr. Meni haýran galdyrynda. Ol ýog bolmazyndan öň şo gonumçylyga baranyna meni şu taýda jaýlan diýip ýaňydypdyr. 40 ýaşdan ýaň geçen adamyň beýle diýmegi dogan garnaşlaryny geň aldypdyr. Ol basym ýok bolmagyny mefhil bilýän ýaly eken. Biz onuň jesedini ýuwup arasalamyzdy. Men onuň eliniň aýatyny durmuş şylygyna syn etdim. Ol uýunnerli. Akmurat megerem gurrun nazmy. Alymdan habardardyr. Ol ýazgydyny öňünden bilýän ýaly. Şoň üçinem alyňa saýady, köp ýazýady. Dogan garnaşlary, dostlary herişde toplap, oňa bir nüşden heykel bejertdiler. Ony Praga kooperativiniň talantly heykel taraşdary bejerdiler. 21 aprel 1992-nji ýyl Aşgabat şäheri. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerler we kerler üçin kitapxanasynyň ýazgy edişki köpeldiş bölümini ýazga geçirildi. Sesreştori Husan Ataýew, ýazgylar kompýuterde timarlan Abdülkerim Aýdowdyýew. Okudy Settar Abdyýew.